Başladı. Käte şeýle de bolaýar. Assalamu alaykum mähruwan watandaşlar, Edi Türkmenistanda olanlar. Bugun adaky analitika sizin bilen görünçan ýaýlymda hepdeniň 3-nji güni aýyň 14-i iýul aýynyň 14-i 2023-nji ýyl efirlerimize dowam etýär watandaşlar, hoş geldiňiz. Efir paýlaşmany, kommentariýa ýazmany we like basmany unutmaň. Hem YouTube kanallarymyza podpisatça bolmany. Öz pikirleriňizi kommentariýa altyna galdyrmany unutmaň watandaşlar. Bağlantı bir ýere dewam etmegi berdim. TikTok. Assalamu alaykum mähruwan watandaşlar, hemmäňize giçaşy. Ýaýny paýlaşalyň arkadaşlar. Like basalyň köpräk, ekran tıklalyň. Ellerine dert görmesin, gaýgysyz. Atam Murat Saparov, hoş geldin. Köpden aralykasyn. Ekran çiftliklerimiz üçin, efir beğenýänimiz üçin. Nargiz apa, hoş geldiňiz, gowy magdaýlaryňyz. Fir paýlaşalyň arkadaşlar, hemmäňize giçaşy, assalamu alaykum, gelmedi, eşitmediklere hemmäňize giçaşy. Şunluk bilen adaky analitika bugun 3-nji gün efirine başlady watandaşlar. Temada näme diýip sorarsaňyz bugun hasyl. Orap hasyl, sag ol, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Tuvalime. 800'den geçti like. Ema adam sanımız hälem köpelmedi. Sorawdan başla bereli ýoş-ýoşdan. Soň jema geçkide jemana aýtdym kam diýen. Watan habarlaryny gördüm de Gyzylarwat etrawyny Balkan vilayetinin Gyzylarwat etrawyny Serdar Berdimuhammedow barıp baýa ugudun ýerlerden kadr çekip, video çekipdiler da. Buğday hasyl oragyny alypdyrlar, bolýan hemme ýaşan ýalak bolsa. Действительно, un ýagdaý kän bolmaly ýani Türkmenistanda. Emma on ýalak ýagdaý ýok da bara. Azatlyk habarlaryny dinläp görseňiz. Otaň näme Gene bir habar agaý şu at ýadymda der. Onam bir dinleseňiz. Otayda aýtdy da kim nerden ähili gaýsy vilayetden näme. Dost açykla. Näme habar bar dost. Indi şöyle diýin, ilki bilen biziň gençlerimizden, ýaşlarymyzdan, çağalarymyzdan başlalyň.
Ondan soň hemme zady absurdide derse 3 ay kanikul başlady. Sizin bilişiňiz ýaly ýazky mewsim kanikuly başlady diýinjal şey. Orta okul okuwçylar Mar welaýatyna bayrama şäherine Maryny bilemok bayrama alyňky ýazýarlar, aýtýarlar, jaň etýärler da ony. Bazarda ýene-de şo öňkü neme diýär-de durup diýär-de taçkaçylar ýaman köpeldi. Çünki okuwçylar okuw torandan soň herkim men atasyna kömek etmekçi, özüniň mektep eşigini alınmakçy, şo zatlar üçin neme etýärler-de. Bazarda işler, zat etýärler. Herkim gün gözratyny görmek üçin kösenip berler-de, onuň şu arzlaryny aýyp jaň etýärler. Häle şinnem şo ben özüm kiçiligimden bäri bilýän şo taçka işini tam dowam etýär-de bazarda biz çüşü çöplädik. Kiçikap 3 ay kanikuly bazara gidip taçka sürýärdik. Şonu ýazatlar etýärdik-de. Gözlerime ne diýen kızarım. Bilemok gyzarlarym kädýän mene. Jo efekt var şondan bolaýmasa. Kızarım ya. Ayştenem. Ayş. Assalamu alaykum. Aleyküm aleyküm. Kovma. Assalamu hoş geldin. Bu meýadayla. Hoş bulduk. Men Ali Bayramaly. Bir munçuk bolar aýdyp geçsek de men sen akşam men internetim bolmadan açyp bilmedim. Bu men bir zat aýdyp geçsek de 47 sany watandaşmaz var şu wagt. Senden ullakan haýyş düýün bolan waka söýgäligim gat görme. Men hemen çydap bilemok şunam özüm zapyt goýýarmy, näme etýärmi? Ya istem watyň çagyr men gelip bilýän. Gepin etkisi düýün hawa öňün akşam saat 2'de Türkmenistandan bir aýallygymyz aýtdy. Bäri Türkiýe öň bäde işden gyzyna gitdi. Çağlan görüp täze gyzyna gelýär bir aýdan soň. Inni men aýtjak bolan zadym Hudaý we özüm çydamok. Çağajykdan 2 sanak etdiňan, 2 sanagam ýagylan ulatdy bärik maňa. Şo daýzadan. Ondan ýa-ni şonkojuk we malakojuk we içinde gowurdak we bir goýun gowurdak edip uratdyrdyk bärik. Ey Hudaýyň hak çynlaryny ýokarda Allah we emen diýdim haram bolsun. Ey ýekece etdiňan geçirip birim ýekece malako birim kalwatany galan alyp galypdyrlar da haram wagtdy näme? Ol ýapakmy kaýa geçirmek. Ha? O biz o kanunlara ante o kawa varımız, o kanun çıktı, ýemeşdemiz o, bir de onu ýazady. Men şonu aýtjak bolýan kanun ýa onýalyk özüm o paketiň içine diýip dur diýe bolýa atdy da onu ýa-da o biziň çağlamyzda uratdyrym kany. Ha? Ey, hani atamrada mel atamrada gowumda o zaman etme. Assalamu alaykum. Devam edeberdiň dawat ýersin. Ey, ýaman evet ýüregim arakda. Hudaý bar, düýün bar. Ey, çağajyklarymyň ara agdyndan nädip şol iyi bilýärler haram zadalar. Olama kiletinden näme geçen o. Pulunu beren diýen pulunu amalan ok diýär. Haram zadalar. At paketiň içine diýip dur diýär-de. Ey, gödüňe getir. Şo taýda näder atamrada ýanky düşünüň däre şo taýda bir men näşe geçen aýallygymyz gelen şonun häzirini gidýäti ona bir paşdy bir goýunyň gowurda we bizden bir iki inni şo bir adamyň diýip alýar mysal üçin bir topar et hüç köke galy inni onuň ýanyna näçe mün adam gaýtýar bärik ha. Ey, ne adalatsızlık, haram zada, gat. Ey, bizim Türkmenistan'ımız gerçekten ona gedaýy, hakikaten gedaýy. Gerçekten gedaýy, geçeňiz keýinin diýmäýini ara, gerçek. Bilýän janyň ýanyndyr, hakikaten janyň ýanyndyr. Bu zatlary
Bu da biz halk bolup, biz yekeceler halk bolup, ine yekeceler Waleyküm gözümüz bölümü yekeceler şunu öz menem size Türkmen oğlunur gari oğlun çopan oğlun özgüde alıp görün ne yüreğiniz yanar ay akşam boğulumdan geçmedi o häzir men şu çağıcıklanma gepleşip aldım köp savul taňar kızmydım şonu ha çağıcıklanma şonu alıp galypdyr bir jil geçdi diýen men öýde geldim näl gıynanar. Doğru. Bu beytmen halkımız şu milletimin 60 adam o açar ýene gözümüz gerçekten mena o çopon gorkom o hisatdan beytmen ýene bu gat haramba da bollay bizim wara serdarymız ejenski haramba da o gerçekten bu wara adamlar azıcık oyunun gayret edin oyunun men sizin atamada garaş oturdum men atamada şunu açar etdim açmadı şu gördüm o siz giripsiniz size girdim şu an. Atam rahat neme birinci gün açya, üçüncü gün men açyan, dördüncü gün adalet dip bir arkadaşımız var, ol açya, on son beşinci gün neme Alşer Sahadov açya, son Yok onu açıklamak altıncı gün Zarin Akçam o arkadaşımız açya. Men yüzüm açıp bilemok da şu yüzüm açıp görkezjek diýdim bol açıp bilemok da şunu aç men bilemok TikTok onu haramda bolmardyň o beýdip ne giden adam onlara çağajanyň agyndan ketip bärik bir ağaçda berde bize molin ýene deljadat iýetin milýar o bir deljadat iýetin onun da iýetin näder bir jon ady näme diýen Ali näme Goştkana bir zaman söz berayla olsun yine de dowam eder. Bu zadyň üstüne men goşjak wagtlarmam da. Yok ine şunu yadından çıkmak hayçak böyle näme diýerler diýe aňyrşol o işten geçen näme aňarda azık aç şolýaňam diýip soraýa diýe. Gözen eter aňarda aç şolýaňam diýe. Ay ýejeňken men aç bolaýyn bolmaýan seni ilgilendirýär mi daday? Seni ilgilendirýärmi? Diýip haramdan pulyňy alyp gitdim ol adamlar. Ya uğurlu alıp kaydı geçirme aňardan bäri. Ya kanuna o ýa garşyda alyp gaýdýam şol. Dogrymy? Aýdyň vatandaşlar şunu. Garşyda ya ýalňyş hereket edýärmi? Ya uýuşturjylyk gaýdýarmy? Ya nafal gaýdýarmy? Ya çirim geçirgen bäri? Ya derman alyp gaýdýam. Bu nan. Vatandaşlar gerçekten gözümüz açyl ýene gerçekten biz wara aňarda bar gaterbet haramdadylyk bar aňarda gerçekten. Döwlet gutordy ýurt diýini dostum. Eziz men ol Alparslan adyna çykyş etýän men Alparslan bilýändiňmi? Dostum diňle bu şu Türkmenistan ýene ýurduň sudury barly. Ady barly. Öz ýurt diýip döwletdi bir zat ýok otaydy bilýän. Sırtlan sürüse ora bir agyndan gyrıl gaktyryp duran haramzada. Nirde näme bolar gadyp. Häzir sen şu alan zat elinde alan zatlar bara. Bir kısan haramzada utanman ekip çağırany ýidirýänler. Onu wara çağırany bilýän munkrat belli de. Sözüm gutoryan ýeri bara, sözüm gutoryan ýeri. Hürrü diýere Venezdina. Hürrü, ol hürrü diýende iň elbet zat ol bilýän kakasynyň kimdigi belli däl, o jelepden olan. Şondan beter şu men sözüm zat sizin de goýuň TikTok nemedine. Men diýän ýa kenbelerimi. Ýa aeroport işleýän haramda gownormy, polislermi? Ýurdu iýdiňde haramdadylar, hürrüler. Siziň iň soňy nawana iň soňy hojalygyňda mara hiç kim çolýar. Men bir kısan polisden tanıyanlara Haýuz döwri polisde bolup ýolly gaýy bolup soň polis bolup adamlar ýakan adamy şuwat bara hojalygy ýapyk duro. Özüne asy türmäge gitdi. O çağılar gıydılar jelep bolup ýorly kim gawat bereni berip beren orlugy daýdaklan. Hiç kim bolup bana gapyzy gulply duro şo polisiýan. Siz adajyk bir çağılaňyza ne bisin dağırsan o. Siziň çağılaňyz bana hiç kim bolýar. Oğluňyz narkoman gıydyňyz jelep bolýar. O maskara diýende diýin ýa siziň tokmuňyz. Şurada 5-10 ýyl gowy ýaşajak bolup bir haramlardan götüni ýalap özüňizem şolary hürr bolmaýan o beýdi o. Hürr. Eýliňizde pagonlaryň var, gurlanan bolýaňyz o gandan bir giden. Tavar. İnsan konçun nime barmy diýen şoly. Erkek bolsalam gelip tapyny men. Goştan.
kän emetmesek gowy söwünmesek Hey, bilýän söwül men ýani bulara söwülmeli. bizim janymyz ýani bir zat aýdyn janam Şulan var janyň ýani elise bir aýdyn. Bir ýani bir aýdyn. men Men aýdyp doktor bersem men da aýdyp şu. bersem birdem Men doktor birdem sanlar 2016-njy ýylda. Şulan agyndan çykkan söz diňläp göre şulan agyndan çykkan söz. Şulan agyndan çykkan söz men diňläp gör. bilýän naýbularyň näme Ha. nähile gurulşanlaryny bolýan Bular häzir men aýtsam da bolýan bular adam däl bular, adam däl bular. O insan Benim pislik başıma var, gelenler. şular. Haramladylar diýen. Şo ýöne Netice dostu diňledin de adam- girdim, mana çydaýl men şoňa wyzdanım bar, nam. Anysam, men gördüm däre bilen haramladyklaryny, köp berde gördüm däre. Ýöne şu näme zatdan kaynaklanýar? Goştugan şu zat näme esasynda kaynaklanýar? Ay Näme esasynda şu zatlar başlaýar? Başda haramlady. Şol duýy görýär jylawy bilen okmy näme şo zatlar şu. Häzir o ýurdun o çetinde burada gıymırlasa bar ýaşyň özüne öz aleyhine bolsa da şuňa garşy bolsa bar ýaşyň derre şol. Bilmeýänler öýdäňmi şonu? Bilýän arta ne geçje? Şu näme baş bolmady göwreläş başdan portaya diye balyk. Baş portu baş. Şu jylawy göýberip ne emesseňe diýdiň ýöne halk maňa garşy gelmedin diýe. Wessalam. Ne emesseňe iýin halky, iýin gemirin gul edin, sähn edin, mal edin. Ýöne maňa garşy çykmadan men oturunç taýtymda diýe. Gepin gutorýan ýeri oňa üýtgeş. Düşündiriş gerek ya dost. Atamrat hoş geldin ağam. Sen onda bir söz gedegin beräl diýjek Sen salam, esmedim dost. Aleykümselam. Dinledim yankı alağamızın aydınları tutaydı. Bir neçe faktorlar yüze çıkıyor. Demek şu aeroportda şu adam geçiren nemelerde demek aylığı juda pes olmalı. Demek Türkmenistan hökümeti normal aylık berip bilenak. Bu bir variantı. İkinci variantı, eğer şol işgäriniň ornunda men özümü goýup görsem, o şu niyetlenen yankı gowurdak diýdi, beýle çörek zat diýdi. Men munça adamy çürka otyryň, mümkin şunu zäherläp meni öldürmek üçin getirendirler diýen bir gelmeli adam kellesine. Özara ulalaşandyrlar, gepleşendirler, şu yaman çürkeye dawa şonuň ýoguna ýanalda zäherler bar, bir alkalýyş olar, bir kısansy gyrylsyn diýip belki şonu pikir edendirler diýip men birazrak tisginerdim. Misal üçinde şonuň ornuna bolsam. Yok, bularda diýmek korku näme, ýagny iman yok da. Gepin gysgazy. Ondan başga ýaňam aýdyp geçdi agamy. Nädip şol diýip baryp şo çağalaryny ýitirip bilýär. Başga bir çağanyň agzyndan kesip alynan rızkaly baryp öz çağasyny ýitirmek üçin şeýle bir derejede wyjdansyzlyk bolmaly da ýerde. Bir suratlandyrar ýalda otaýdy. O watandaşlar gynansak da ýygy-ýygydan şuňal ýagdaýlary gän gawat geles. Iş otaýdy dawalaşyp ömülmeň saňa aýdyldy bolanak diýmek bolarak. Geçirmek bolanak. Bolýar şonuň kanunyny görkezin, hemçin geçirmek bolanak. Ýa-ni aýda oturýarsyň. Agamy. Kilesi de geçenak diye, poложен normadan diye, kilesi hem geçenak diye. Bunda näme esasda gadançylyk var? Hani şonuň kanuny has olmasa bilet satylandy. O ýan torbaňyzda, ýa-ni sumkaňyzda azyk önümleri alıp geçmek gatagan diýip onda biletin bir ýerine çyrşamaklary gerek. Usta bu halk bilsin. O koyun soymak da arzan näme zat däl. O gymmatçylyk nämede. Biletin bir ýerine çyrşasyn azyk önümleri geçirilenak, ýa et geçirilenak, ýa süýt önümleri geçirilenak diýip onam etmeýler. Haçanda näme barýan? Jygyba-jygy bar. O näme at? Bedra okla diýip peýdalanýarlar. Ýok bolmaz bu. Şo zatlaryň öňüni almak gerek. Hani hökümet? Näme şo zatlara gözekçilik edenak? Näme ýol berýär şo zatlara? Görmeýän, nämetmeýän bolsa, onda o da mümkin däl. O razvedka işletsin. Adam tutsun ýerite. Türkmenistan elinde bolup durup näme ştat açyp bilmeýärmi, ýerite şoňal işleri gözekçilik eder ýaly bir sada eň başda girip aeroportyň içinde aýlanyp söňkä zat edip biler ýaly näme? Ştat döredip bilýär. Özüne amatyl däl o zatlary etmek. Öňkü döwürlerde ene şu döwürlere at berilene daş asyra o bulaýaçylyk döwüre ene feodalizm diye, kapitalizm diye, sosializm diye oturup pikirlenen vatandaşlar belki ýangyşam düşünmegiňiz mümkin. Häzirki biziň ýaşaýan döwürimiz emelizm boldy. Emeliň barmy? Emeletden günüňi görýän. O haram, halal, saýgarmal däl otaýdy diýem. Şoňal bir näme bar otyrs biz. Sen ýaşly aýdy otyr. Şu meniň çağalaryň rızkalyny nädip öz çağasyna ýitirip biljek. Emeliň barmy diýmek bolýar. Ana emelizm diýmek şu bolýar, gynansak da biz şu günde ýaşap ýörüs.
Oňa da sebäp kim? Ýene de aýlanyp öwrüp, ýene de özümüz sebäp. Biz hakymyzy talap edip bilemzek, şonu aýdyp bilemzek, şoňa karşı göreşip bilemzek, şoňa dur diýip bilemzek. 3-5 adamyň dur diýeni olaryň tüňüne de däl. Massyw aýtmamız gerek, dur diýip. Emma Özüm bana atamran dostum dinle, özüm sonku döwürde sonku 5-3 ýyl nagle diýär, nagle. Bar diýär, bar kim aýtsaň aýt ardyňy diýär. Kim aýdy bilýän diýär o. O prostoy var, prostoy boknyna o starşynat bolýar, ha üçin 3 waska goý diýerler. Şol diýär, şol. Şol bar diýär ardyň kim aýtsaň aýt näetýänim şu diýär. Ýöne sonku döwrüne gaýyn zady kamera alyp zady näme durdy, onu şonu köpüräk etme, şonu köpüräk etseň, şonu görüşmeli. Görüşmeli. Şundan da olanlar YouTube'a girdim de uzaklığın YouTube'da oğlum YouTube'a girip listede de oturuyorum oğlum meğerliğen paylaşıptır. Yine bir paylaşıptır. Gayı korkucuna telefonunu cüzünden çıkarıp kamera gayı alıp başlıyor ara vatandaşı. O sen yazacak mı diye radara düştün mü diye o nemen orkoz diye marşuldun orkoz zaten gayı neme bilen gayı bilen gidişi otuyor da vadiyetil bolin. O zaman ben ya pravan göröydün ya bolya diye sen bana diye pravam ya diye vremini ne metçek bolyan mı diye. Yo men ya yazıp diye adresimi uğradım ya. Numerim görün ya dem diye radarında. Karoçum men şunu yarak göre buysan yan var ha. Köpüräk edin şunu yarak var ha vatandaşlar. Ya bu rejim bizi alıp yatırar ya bizi bunu alıp yatırar. Şunu yarak mal köpüräk edin. Edir. Esas blogerlerden, YouTuber oğlanlardan, apik vatan, halk söýen, watanny söýen oğlanlardan haýşym madaray. Sizem tanýanyň bolsa ýetirin. Dünýä ýüzünden nädip adamlar, halklar hakyny talap edýär. Nähile görüşýärler, şuň zadyň ammar köpüräk videony zadyň paýlaşyp barabir Türkmenistan içine halka ýeterýär edeliň. Biz äslen adam tak girýät, görýät bärde mesele däl internet. O taýda mesele. Şonu esas blogerler, YouTuberler da hatta şu taýyp bir daýyp asylmaň aladan edip halkyň içine esasy gerek zat ýanky zatlar hökman şolatlar görmelik halkyň düşünjesi giýiňemese biz hiç şolatlar alyp bilmäs ol hökümet. O gitdikçe güýçlere gap ýanyna haram maryn ýygnar otururlar bar. Şu aýam gelip bar söwünden olýanlar barmy bir daýdaýynlar. O gaýrlar bile gidip bile işläp maşinni şolara işläp öýde gidilen maşin içinde oturup ýa-da o polislara zatlara gün tutap berip sütün ýoşul getýänler bolýar. Niýde şonýar olanlar bular o sen pikir etmän watany söýýänler öýdüp. 5 mana düşün egilliden egilje adamlar bular. Bärde saňa söwünden arkadaşlar serdamy diýär olanlar bar. Sütün ýol gerek o aýarlygyna mertip berýär şolar. Olar watany o şahatlyk şeýi diýip bir gandon wa diýmän idem. Nirde bir deyin joglanlar balar bar. Bularda watan söýgüs näme işledin o? Hudaý da kıldy o watançylyk burşy boldun. Gönü aňyr gapdaly geçip sen satyp biljek adam bular. Bularda watany halk bolan söýgüs ýok bularda. Bulardan 5 manat adamsy. 5 manat dolsun näme diýsen edýärler. Sen tarapyňa da geçse tutup ýakanyna tutup bir o aslan bolýar da garap. Video ýolýan bular bilen bana bulan o tüýü ýitgäp. Ya o bularda gaýrat guýury bolma. O bularda o. Sağ ol. Bärde jow edenler ünsür men o güjük bular güjük. Haram nadalar diýýär. Da näseredine şon ýalaklara ýallak etjenleri de burada da aýtjaksa. Ne so saatlyk diýil ýani fira çaýan ýagdaýyna bar, hökman barky diýatyrlar ýene barda ad ederler, ýallak sararlar. İşini bitirçek bolarlar. Kanun kada diýilýän zat işleýän bolsa, hökman birine haýyş etmeli ýa puluňa haýyş etmeli diýilýän zat ýok. Hiç gilek ýagdaýda döwlet adam üçin diýilýän o paýkatly ogadan aýdylan şygar bar, hiç gilek. O kim bilýär, neriniň alym tapyp goýdy o sözi. Gurbanulyň öýde tapyp goýanlar öýdi pikir edem o sözi bar. Döwlet adam üçindir diýip. Ýok. Gaýtyp adamlar döwlet üçin bar. Aýdatan rast senden. Döwlet bir adam üçindir diýip düze düşürjek boldum. Ha. Hakyky. Assalamu alaikum yiğitler, yaxşymyslar? Aleyküm salam can, hoş geldin. Goňýardaýlar. Bolacak.
Oy bile. Çotan bar mısınlar? Tema var ha, yankı bayramalı gitti de yani. Seret bilýändirler şorda, ne 89 sana adam görüp oturýar. Bayramalı, men kiçiligimden bäri ne kiçiligimden bäri diýsem, 2005-2006 ýyllaryň gurulmundan aýdyp başlaýynda. Şo wagtlar has aklymyz goýar şo bir özümde seretmeli, ene atamy da kömek etmeli diýilýän döwür bolýar-da. Şo döwüre geldim men, şo döwürler. Inni şo döwürler Thomas'a hukuktorya bolin bir zat etmeli dänim jinsijik giýmeli, o mahalyr kulýoş moda bolupdy. Uskanos koşwady moda bolupdy. Bir zat etmeli dänim şu zatlar özüňe satyn almaly, tapmaly, giýmeli, bir ýerde işlemeli. Şo pikirler dedim da bilýärmi? Sağ olsun, tabii kim atanılmaz, ata var. Inni şonu bazara taçka çıkıptım ilkinci gede 2005-nji ýylda. Klient kovalap almaly, ýalbaryp almaly, bilýärmi? Genneje nirä gitmeli, taçka gerekmi diýip. O mahallaram näçe demir köpükler vardı, hemem kagylar vardı, 500'lük güle 1000 manatlyk vardı. Plan çeýerden gitsen 500, plan ýerden gitsen 1000 manat, ondan aýaňa gitsen 1000 ýarym, şon ýaly toçkalar vardy. Şeýdip işleýärdik, bilýärmi? Şeýdip işleýärdik watandaşlar. Bizim taşkaçlara Adam devam etýär-de, ýani bir gije tabir öýe geldim, molin ýolla gelip oturdum, molin jaň etýär-de biri. Gowma ýagdaýlaryň bamay diýip ümodun. Näme täzelik gat diýsem, işden gelip oturýar. Ne, çiğin taçkaçysı var. Türk'e varacak bolýan, näet park bolýar diýär. Näet park bolýar diýär. Men näme bilen, ne gaýdy bermeliler de bilet alyp diýär. Bäriň näme watandaşlara bilet alyp plan ýere gitjek bolsa, viza almaly bolsa viza alýarlar, vizasyz bolsa vizasyz gitýärler. Ay bizde viza diýdi, ýene orada at diýdi. Aeroportda şapka diýe birine bermeli diýdi. Ay men aýtdym, şonu gurulaşyp oturduk, kon olmana. Näme boldy, nä iş ýokmu diýsem, ay bilýän şonu täm diýe bazarda diýe Mercedes turpbörs diýe. Nähil Mercedes'in okuk tordu onu çağalar diýe dato stepin çağalar köpelli diýe wara. Näetdiň aýdýar o diýe. Şo aklyma geldi de men wara. Ola bir üstüne de Adat radiosunda da ýa bir näme girmek hem tens telefonum aýağımda. Onu da bir seretdim bolin. Allah hasyly bilen şo okuwçy hakynda orta mektebiň okuwçylary hakynda aýdyp geçen ýerler wada ol şo zatlar. Ýaman bir kyn ýagdaýda, bu kyn ýagdaýda agyr batýan ýagdaý bu. Biz ne şillan bäri ne garaşdy diýärse 32 ýyldan bäri garaşdy bol. Hiç gile bu özgörme ýok da, ütgöşme ýok. Edil, bir daha aýdaýyn dost. Kızgaçı köp evlenecek tanım gidecek. Ne basım näme bolup başlar diýsene, aýny döwlen aýdaýynlar, wat ýurdun içinde näme boljan aýdaýynlar. Öňüm görýänler estağfurullah men Hudaý da ýapar işte. O meşden kino göründüňa meş, ortadan kino wadyr meç. O meş bilýän. Şol ýaly ýurdun içinde namysyn gan, hakyky türkmen gany aýlanýan, hakyky erkek, mujik, hanydem türkmeniň togumy. O ganyna sırtyna duran oğlunlar. Can ýa-ni şunýa haramlardan can ýa-ni oğlunlar. İki tarapyny deňläp çykuralar, topar bolup aýdaýyn men sana ýakynda bolar o da. O beýdip, edenine diýip, goýunyň goýup bermeli ýerde alyplar. Ol şol belli bir näme bar ýa-ra, bir barmal ýene balyp bir diýre ýa-ra. Onuň odatları bolur ýa, ol hemme döwletlerde bolýar ol. Ýa-ni haramly korrupsiýa öten ýerlerine. Ondan ýa-ni haram nadalar, men size diýen ýa-ni haram nadalar diýen men diň biýden we diň diýen ertip berjek wadyr içinde. Siz soňa wakat damaňy salyp başlar men aýdaýyn size. O läşiňe onlardan tap başlarlar. Ediberiň wakaly. Oğlunlar şu wagtlar harrap oturlar zaten. Şo günlere gelmeli etmesin. Oğlunlara gelmeli etmesin, ýöne şoňa barar aýdaýyn men. Ol adam diýen zat nerwis bar ha, belli bir ýere çenni gorkýar diýil. Adam belli bir ýere çenni gorkýar, ondan soň gorky itip başlaýar, batyrlyk başlaýar. Näet başlaýar, jan ýaryp
Ölsem ölen näme adam şo walynay. Bir ýerini bir ikisini alynna şo derejä gelýär adam. Gorko kolasa batyr bolar diýip söz bar bilýärmi? Gorko belli bir için kolýan soň batyr bolýar. Näme adam şo bolan orýa bilýärmi? Şo bolar şol. Ýöne ja bir giden oglan ýanar otaýdy. Ýöne şo derejä barar erterler ýoldyna. Başka bir ýigit ýok. Bulan bu gidişä gowdal o gaty başsak bar ýar o biziň ýurdumda o. Goşthan başak var ya dem nida bar yani bilen ok din ne Türkmenistan danda on din ne ise ende din pareden yok ise din ayan sen Türkmenistan din adı ya adı Türkmenistan adı ya Aýtdyna so dur diýdim, so dur diň dur. gerçekten hadır ne açım adam gelip oturuyor bu alacık göz açalıyın ben edil özünde olan da düýünüň özünde bolan waka gayret edin. O haramda öğrenmara şunu o pakete diye o paket onunla iyi muratça paket at diye lan o yüzden iyi muratça paket at diye. Ne paket at ne için şirdim ona anay. İçin satın alıp verdim ona. Bu interes ne haram adı bizim Türkmen halkımız oyun alıyor azıcık gözümüz açar gerçekten bu ara inni halkımız var halkımız biz yanlış var Goşthanın aýtşýarak in adamlar gerçekten birbiriniň eşigini ýyp başlar. Men sana aýdaýyn 3 ay jawapda adamlar birbiriniň eşigini yer men aýdaýyn. Gerçekten. Adam. Aýda. Dogry bul aeroportda bolan waka действительно aýylganç, ýagny bir adamyň çağılarynyň rızkalyny kesip almak o bar o näme çöp atlamak, ýagny musra atlamak doğrudan hem kıyın mesele ýöneştaýda Garaja deňiz vatandaşymyz ýazdy. Yegenim diye bir böwrekli, bir poçkaly diye şonu diye gulluga alyp gitdiler diye. Ýagny invalid oglan bir böwregi bilen şonu gulluga alyp gitdiler bolýa. Endi o ýagdaý hem kıyın ýagdaý. Ýagny aeroportda bolan wakada emma invalid oglany gulluga alyp gidilmegine nähili baha berip bolar. Bir böwrek. Bu näme diýmek? Bir böwrekli adam kulluk etmelimi ýokmu vatandaşlar? Bilýäniňiz bar bolsaňyz ýazyň ştaýa. Kulluk etmek mejburundamy invalid çağa? Bir poçkasy bilen. Ýazýarlar. Перебор атамара, слишком перебор уже бара. Yok, ana yok diýip ýazyp başladylar. Olanlar sağ bolun men çykdym habarlaşar men näme arkana goýdum gelerin ýene. Haýs men günüňizi bilen moktar az içrek golany haýsal epiýatçaňy da ýa gaýtalap goýursan ýa diýdiň abi. Birinji gün atam sapar. Üçüncü gün men atçan. Dördüncü gün adalet diýip bir tane arkadaşymyz var adı Toporunun. Ondan soň 5-nji gün Alşer Sahadow atça, 6-njy gün näme Zarina Akçam atça. Hemmädem adı Toporunun azaty. Haýsy açanyda ýa men atam Rad Alşer birimiz goşuşýar. Takip üstülen gelip bolýar efirde. O Zarina diýär o Jemşit plasmatkerler näme täderler oňa ýene. Zarina Akçam. Aha, Zarina. Sen aýtdyň Zarina, l harpy, bizde Zarina r harpyndy. Bolýar, hani olanlar görüşür, bu nazik işrak men. Bolýar. Ýa. Tamam, otunda. Aýtma atamrat. Seret bir böwrekli çağany gulluga alýarlar. Ýagny invalid, bir poçkasy ýok, oglany gulluk etmeli diýip gulluga alyp gitýärler. Hökümetiň haqqy barmy invalid çağany, bir böwrekli çağany gulluga almany? Ene gaýtadan aýtdym. Diýmek, ýa adam sany ýetişenek, ýa başga bir sebäpler bar. Ne Garaja deňiz vatandaşymyz ýazyp otyr. En tanaýan bu adamy ýalan sözlemeýe. Bir jamda atam Rad alyplar, tanaýarym bir jam. Ine vatandaşlar, näme üçindir? Indi Türkmenistanda bir böwrekli o çağalarym gulluk etmeli boldy. Men özümden mysal alsam, men 2003-nji ýylda gulluga gitdim biziň döwrümizde. Bir Niýaz soň näme döwrüne, ýagny ştatlary gysgaldyp deregine soldat ulanýan döwrüne gawat geldik. Ene mel kombinatlarda, kerpiç zawodda, ýene nirelerde.
O pudoklayın çaslar açıldı, wayın çaslar. O benim şu 60'lık çasta gulluk ettim. Doğru. 4 tane bizim prizivimizden soldat vardı. Akşam siyip duruyat, aşağına siyetdi. O şoň ýaly kesel. O kemsitme däl zat del o. Kesel hakykat. Şoşolar Kesel ya. kravadı. O kravadı bir burçda durýat kazarmanyň bir burçunda. Indi şo wagtlar ýaş oglan o özümüz esker. O prikol tutup pajarny punkt bul. O gijesini o döçürýär bular zat diýip o bir gülen bolýardy. O şo döwrem aşağına o siyip durýan çağa alınýat gulluga hakykat. Ýöne bir böwrekli çağa gulluga alınıpdyr diýip ana häzir eşit oturýan diýmek. Türkmenistan gitdikçe ilerlemene derek o iza gaýdyp barýar. Ve erte bir gün eli yok, ayağı yoklar ama da alıp başlarlar onda. Bugün bir böwrekli çağany gulluga alýan bolsalar, nira var oty bu? Soň nira bar girilmeli. Atamurat, Çanaçel dowam etmeli. Atamurat, al bu reklaması bu. Yana sen bir 3-4 yıldan gör. 5 yıldan son gör. Vapşa adam tapmaya. Assalamu alaikum. Adehi grup. Aleykümselam Meryem Gulbayram. Assalamu alaikum vatandaşlar. Ükemelsen bana cevap verin. Benim yegencim 86 doğumlu. O 86 doğumlu 96'dayım operasyon oldu. 96'da operasyon oldu. Onu alıp gitmediler. Onun elinde nimesi var. Nime? Bir börek olandan soň veyn biletini berediler. Armiyaya gitmeyeceğin var. Nutoka, Nukitek adamları alıp gitmediler. Nigodin devaladılar. Nigodin. Evet, Nigodin. Yok ya. Bir börek adamları alıp gitmedik ya. Indi Yazıp Karacadeniz'de kan tanımam ben. Siz tanıyorsunuz. Yok benim tanımam. Nutoka hazır görüpsen günden güne hazır köp beçeler yine armiyaya gitmiş şöyle gelip okap üniversite kazanan beçeler indiyem gitmek istemin oturan. Niçin 30 yaşını yetenden son nemege varacaklar. Armiya etmenin Türkmenistan'a varacaklar. 30 yaşını yetenden son armiyaya gitmeyecekler. Senin fikri et, senin özünden küçükler bilen armiyanı kulluk etmek istemsen ki. Soňra yine neçen bir meni tanagan adamlarım var. Neçen bir tanagan adamlar. Niçin gitmişsen 30 yaşıma yetenden son gittim ben. 27 yaş. Yok 30 yaştan son. Atavay. O 30 yaştan sonra 27 yaş emez. Tabay 30 yaştan sonra. Ova. Ben bu edemde var näçe 36 yaşını birini getirdiler. 6 ay gulluk etmen. 6 ay galanna gaçan gullukdun. 6 ay galanna. Ödem şo Orsyada göçüp gitjek wagty şonu neme Orsyada göçürmen goýbermen getirip 6 aýdan gulluk ettirdim. Onsoň nemetdiler, wara goýberdiler. Soradım da Orsa, зачем тебя провезли, диана? Не смогли, что ли, закрыть твою эту 6 месяцев, диана? Нет, я. Просто diye спрашивают diye. Pul soruyorlar diye de. Biliyor musun? 27 yaştır ha, o 27 yaş öňdü, indi 30 yaş oldu. Indi 30 yaş. 27 yaş bitti. Bu reklaması diyene alıp 40 yaşayım çıkaradılar. Aynen. Ay bilmedim lan. Bir oğlanımız doğru aytdı. Asasta bizler öňem aytdy meselelere. Bizler oturamız. Bu hazır Şatlyk Şehifi başkaları kolda oturanları var. Bizlerden öňde çıkadı. Beçiler. Bunu ýadyňyzdan çıkarmaň. Günden güne biti oturan Türkmenistan. İyi zamanımız. Hazır adamlar kaçmak bile. Adamlar yalakalık yapıversin. Hem o dünyada hem bu dünyada cevabını berediler hemmecige. Ben bunu bilemem. Sere sörde bir ya da vatana borcun ýaşy barmy diýe de. Sere egerde o granitsanda sen hakykatdan gan dökülşük baý bolýan bolsa ya olmasa disiplina ýokdur da diňe ülüşük atyşyk bolsa
Onu hakykatdanam gulluğa gidip de dänim elinde yara alyp başga düşmanlar bilen görüşsen gowy bolar. Ýöne biz ine şu aktivizm dörer bäri men bir zada şükür etýän hem begenýän buýsanýan hem şu zatdan men gurur duýýan. Ýadyňyza düşýän bolsa 2018-nji ýyl 2019-njy ýyllarda bir pakarol bir wady. Awa aýramçylyk etpärýärdi. Awa lewaply dowar normada ýene bir zat, oňa bir zat, awa karoçy men ada oturmaýyn diýip oturýardy bolýan. Şu aktivizm döredi bolýan nähile görýän näçe eken wara ey leş atır matır ýa çokoy teke ýomut aýramçylyk görýän näçe. Lişni men aýdam okşo zady. Maňa da denk gelen o arada bir denk gel içgilken ýagdaý goken. Soň komentar nemel takip alyp koydum, soň ýazışdym. Soň gurlaşdym. Bağışla içgilim lay bolýan bir nerwime degdi bolýan wara söz düşünür bilmedim şondan gaharma diýdim. Soň tanady dänim dogry zat diýdi, ýa bağışla diýdi. Karoçam men şu da begenýän, şu da begenýän şu zatlar ýatyp barýar. Öň şatlyk şykyfyna. Watan söýýän, watanyny söýýän, watan söýýän ol, Gurban ulyny söýýär hem ýegenlerini söýýär. Şol oglanyň öňünde aýramçylyk etýärdi. Hanin aýramçylyk edip görsen? Hanin aýramçylyk edip görsen? Şu da ýuwaş-ýuwaşdan ýatyşyp galyşyp barýar, şuňa begenýär. Gullukda biziň ýaş ýetginjeklerimiz indi. Ýaş ýetginjeklerimiz 18 ýaşan oglanlarymyz, 19 ýaşan oglanlarymyz gulluga barýar. Awa şo taýda neme nasionalist ünlüsi aýramçylyk şo taýda da wasir edin. Lewaply, marly, daşoğully, ýa ýene bir zatly, biz onda zom. Awa git onu ur, git onu köse. Awa bar onu dak goýurma diýler. Nalok da bar bir zat getir, çilim getir, nas getir, arak getir, ýene bir zat getir. Awa şo zatlar üçin gitýär gulluga oglanlarymyz. Bulluk däl ansaň ola watan borç däl o taýda. Hiç gilek ýagdaýda watan borç ýok. Watana borç ýok. Teknikalan barmy? Teknika ýok. Iwaly gulluk. Men gulluk etdim, men bilýän näçe tank oňurdum men. 1205-de gulluk etdim. Tejenne gulluk etdim. Tejenden perawat boldum. Näme? Tank boy batalyonunun näme? Darganata perawat boldum. 1205 3-nji kary bölümine perawat boldum. O taý ýapyldy. Dağda otay, ýuwaş-ýuwaşdan şeýdişdirip otaylarynam dağda otýarlar. Men näçe tankyna girip tank oňurdum o men. Teknika diýsen teknika ýok. Neçenci ki o tanklar? Teredine afserler aç. Afserler aç. Alyan aylygyna ýeten o. Aydan aya ýeten o. Onu iş sapary diýip guşka uradorlar. Ya iş sapary diýip kelete uradorlar. Ya iş sapary diýip ýene bir ýere uradorlar. Oň alyan aylygy özüne ýeten o büdjetden almaly zadyny aylygyndan öz aylygyndan çykdy. Jetdi rasxod etdi. On gelýärdi sen ýa men ýa esker analog basýa ýa çeýin kamber zadyndan ogurlaya. Wagty gelýär göt açylýardan mütürmä wasyl gitdi. Budjet işläp dursa. Hemme zat yer be yer edilip dursa. Näçinji ýyllarda gulluk etdim diýe. 2012-2013 şo zatlar hemme zat edilip duran bolsa hiç gilek ýagdaýda bu zatlar ýanky ýaly watandaşymyzyň gelip aly diýilen watandaşymyzyň aýdyşy ýaly bolmaýar bu zatlar. Aeroportda produktlaryny alyp edip. Şo näl gördüň çöpe damatylar, näler şo zatlar. Alynanlar, syýrylan, süpürlenler, alyp çykada däl mäkedilenlerde çağalaryna berenler. Normal adam bolsa normal adam şol egerde şol päg adam bolsa günäsini almaly şördün. Päg adam bolsa belki kösenýän goňşusy bardyr, ýa belki garip basar bardyr. Şolar üçin diýip alyp galan bolmagy mümkindir. Ýöne oňýala geçjek adam men şu günkü Türkmenistana galmadym ka diýip pikir etdim. 6%, 5% bardyr oňýala adam. Atam rast.
Dowam edäm diýip bir zat aýtjakdym. Näme efiri başda açanynda şo hasly barada gurrun etjek diýdim şo temany. Şo hasly barada men öz bilen maýdaýyn, men özüm şäherde dowulyp şäherde uldum. O arendada kärende yer alyp işletip görmedim şo. Kän bir nemelerini bilemek şo gyzyklanyp gördüm. Näme üçin şo azyk üçinçiligi, çörek yetmezçiligi Türkmenistanda nämeden dörep bilýär diýip gyzyklananda näme gurrun berýärler? Buğdaydan buğday ekilip orulup buğday ekilýänçe ortada arada galan wagtda mallara ot içinde yer berilýärdi. Bir jöwenme, yorunjamy näme yetiştirip näme edip bolýan bolsa edil şo döwre gawat gelip ýanky diýip buğday bişer bişmezden orulýardy. Ýöne men aklym ýetenek o buğday guramasa kombayna dykylmaýarmy? O şo nemelerini dol düşünemek, men arenda işletip göremek. O ýanky diýip çiğ buğday orulýardy. Eltip näme tawşyrylanda ýanky buğday guramadyk buğday ýerde ösüp duran wagtda guramadyk buğday beýlek buğdaýlar hem çüýredip zat edip ýanky çüýreýärdi. Tawşyrmak üçin o skladyň nemesine emetmeli, juwsuna pul taşlamaly, şo bırak buğdaýy da kabul etdi. Ýanky elewatora gidende de eýemde ýankydan un öneni ýok diýär. Nämede planda bolsa tawşyryldy, galla kabul etdi dip näme edilýärdi. Şo aslında kolhoz başlyklar juwsuna pul işlemek üçin yer bermek üçin birine buğdaýy çalt ordurýardy. Netijede çiğ buğdaý orulup o azyk üçinçiligiň esasy belasy şol dip düşündirýärler. Indi men ýene bir ýazak aýtdym. Men şäherde dowuldum, şäherde uldum. Men arenda kärinde işletip göremek. Şo bolup biljek zatmy? Meryem apa bolup biljek zatmy şo ene siz owa ýerinde? Ya bundan soň un bolamdy, zat bolamdy. Ben inan ki ucu 13 sene oldu. Tamam bizler işleyen vaktlarımız 50 sotluk, 60 sotluk verirdi de sotluk bilen günümüzü görüp bizi. Şu vaktlar bizler sesimizi çıkarmalı ekenimiz. Çünkü şu vaktlar bizler bağırmalı ekenimiz. Buğdaýyň ham orulmagy mümkinmi? Bolup biljek Yok, zatmy? hayır. Orma mümkün değil ama onların elinde. Bunun hepsi oturan pazar. Şelpeli ýagdaýda ýygyp hasıla tawşyranlar gördüm men. Wara gyzylar watda gördüm. Balkanawat poliýasyny gördüm. Şelpeli ýagdaýda. Şo şelpeler gurap dökülýär da bilýän buğday ýetişende o şelpe diýilýän da dökülýär, o soň arasda buğdaýla galmalar. Buğdaýam gögala bolup durup ne sary ne gökde şoba ýyglanyny gördüm men. Gözüm bilen gören gatlym. Atamrat, Şondan bir zat Ýeňi aýdaymy? Atamrat, bir zat aýdaymy? Bizde gorku var. Yani arendatorlarımız, zatlarımız gorku var. Sen aýdyşyň bolup bilýär büyük ihtimal. Niye? Çaltırak oralın gep gelmesin ýene bir zat diýip çaltırak orup höl basılsa doğru kanaşyn beýlekler hem kızıştırýar da o. Soň bozup bilýär. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Atamaz. O sen diýendin wara. Hem mesela on ýazat ýok. Men özüm ekkedim. Bolýar şu ýazatlar buğdaýda da, pahtada da. Mesela Kerkiçi diýen ýerde biz pahta ekkedik. Çekirge wara. Tozat bilýärmi? Tozat gelýärdi bilýärmi? Pamuk wara, pahtan sadece çubuğu alýardy. Men özüm şoňa canly sidetil oldum. Sonra buğday maýsalamany başlanan wagty ýene bir möjek gelýärdi bilýärmi? Son dermanny bermeýärler. Käbir ýerlere. O buğday bermeýär. Düşündün? Men özüm şo kukuruzda Geçti de şoň ýaldynda. kukuruz samolyotda berýärlerdi darysyna. Traktorlar girip bilmeýärdi. O yalan gep o mesela. Buğday halkı. O Niyaz döwrüne edilýärdi ýöne. Ha? Niyaz döwrüne edilýärdi. Niyaz dövründe edilýärdi. Niyazdan soň menem häzir diýem o. Ýöne buğday ol pişmäki hiç mem kestirmeýär. İyi halkyň göz açýar. Yo sen onu diýme men aýdy oturna pişmäke ana gögala bolup durka men gözüm bilen gördüm diýe. Onu sen gören olsaň men şu yaşmaçaly hiç görmedim. Çağalıktan şu zatın içinde yaşayan. Çağalıktan. Dedim vatan habarlaryna girip görňädir men size bir görkezeyim. Haçanky vatan habarlar. Gyzalar wat poliýasyna tarp ber täze açylan tarp berde ekilen şo buğday.
Indi 2010'dan soň bilem yok näme boldy. 2010'dan soň men bäri geldim. 2010'dan soň gelensiň ben 2014-nji ýylda gördüm şo taýda şo buğda ýygylyp durarmy. 2015-nji ýylda da badym hatda men şo Ha, taýda. bizde näme takoýok? Bizde liboy zat bol ya. Hiç Karoşy sıkıntı ben yok. sana bir Halde zat hoş aýdym. geldin. Bizim halk var ya ağzı ýerde. Näme Iň uly düşmanam şul. näme esasda? Biri Hemme tarafta. müşahede etden biziň agzy bir bolmagymyz. Yok. Hiç kim müşahede edeni yok. Öňden bäri var şo zat. Näseret Önden onun var. üçin näki watan habarlaryna we O yeke Türkmenistan'da da o bütün devlette de var. Yani ya mesela sana Özbekistan'ı getireyim. Özbekistan'da bizimki albam şuna ayrımcılık. Ne sen Türkiye'de bu yaşap öğren olsan gör bir saniye Özbek ya kömür ediyendir yine bir zat ediyendir bizde az. %30 bizde. Onlarda %70 %80 birbirine kömür edip padyaşk ediyorlar. Bizde varmış onun yazat yok. Furkan, bir minut indi sen aýtdyň ina halkymız agzy birdäl bolýa alalaşyn. Indi naprimер sen keseliň adyny aýtdyň da. Ne bileyim boy bir kesel. Indi şo kesele göre ina analgin iç, aspirin iç, ýene bir zat iç dip sağlaryny gowramak. Aýdy ber. kesel aýtdyň. Indi şonuň liçeniýasyny aýdyp biljekmi? Halk agzy birdäl. Owa bul kesel. Indi şonu liçit etmek üçin şo balezni aýyrmak üçin nem etmeli. Onu hiç etmek için men bir pikirim yok. İnsanın içinde, bir adamın içinde insanlık, vicdan diye bir zat var. Biliyor musun? Köp adamda yok şu zat. Oýandyrıp bolmazmy? Bolar neçe yıldan sonra. Yine sen hazır Türkmenistan'la mesela ya da Kazakistan'la ya da Özbekistan'la Türkmenistan yan yana oy. Müslümanlık diyen zat Özbekistan'da şu 5-10 yıldan beri garazda yukarı gitmeye başladı. Türkmenistan'da varmış o zat yok. Devlet ne veriyor? Ona izin veren yok. Doğru değil mi? Sakkal koymak olan yok. Yok. Ayarlar kapanma yasak. Doğru değil mi şu? Ne hazır Türk Özbekmen mazinde işte ne yıldan beri işleyen şu ta gelemden beri. Haysa Özbekistan gelse hem sırazı zada yer gitti. Bizimki al başka gurulunlara yer gitmiyor. Sırazı şu Müslüman zatın hakkında, Kur'an hakkında kardeşlik ne oluyor? Karoçe hem zatları düşündürüp başlarlar düşündün mü? Bizimkiler bir araya geldim tema başka yereydi. Onu nerede bunu zat edip biliriz bundan nerede pul işleyip buluyor. Bizimkilerin kellesinde yak şu. Kazanç. Çalam ken şonluk gülen. Hı? Çalıken niyemde nähili. Düýnäli öňüni firde aýdyp geçdim. Kötök ýogun bolsa nämäni gözler diýip garoşam açyk aýdyp oturmaýyn. Düşündüm. Şonuň üçin hemişe Sen ulan ben gelen zaten bu insanın içinde ve özünde içinden çıkartması gerek düşündüm. İnsanlık, ağzıyırlık, ondan sonra ne diyor sana? Yani bir adama уважение olması lazım. Azıcık. Ama bizimkilerde yaman ağız da şu zaten. siz watan habarlaryny görüň-de men şördüm görkezim bilýän. Onun üçin watan habarlaryny bolýan. Bilem o kaýsy poliýaň başlygy bu ben tanýan poliýanyň başlygy däl bu onu ýok etdiler o poliýadan aýyrdylar. Hajaga diýip bir başlygy bardy şo Balkaramat poliýaň iň gowy hasıl beren poliýady tarp berler hemke. Hem bunyal düz ýerlere kän ýokdy. O görseň buğday prosto bir hiç gyle haşalam ýok, hoşalam ýok, hiç gyle. Şeýle bir gowy näme barda? Adatly girýän ýa watandaşlar bilen soraşýan, bile wagt welaýatynyňkiler zähmetde, öpde, professional, güýçli bir kärençiler işeňir halky barda. Şeýle bir işeňir. Palta näme diýlen tek burçuk bara. Pile de urna toya wartdyk lewak welaýatyna.
Sonra bir garnaşdan bir toy etdi bolyn. Hem toy etşä hem gidip tuğ nemedip gelip gurçuklaryna seretdi da. Pila seretdi. Ben aýtjam, agşam bolýar, agşamy zordan görüşýän. Günüzin işte da, günüzin jokramyň seň içinde de işte boy. Ay berekellar ay bulan, jana berekellar diýende. Inni adatlyk habaryny dinleýän de adatlyk habaryny dinleýän bolyn lewap bilen mar diýär da. Gamşlaň içinde de kampaň gezip ber bolyn, habarçylar bark görýär diýär, habarçylar bark görýär. Gamşyň içinde kampaň nämişsäp akasa diýär, buğday meydan kenni otaydy. Pikir edip görmün. Prosta ekranlarda göz boýap edip berler da, şuňa janym ýani alay. Göz boýap berler da ekranlarda, şuňa janym ýani ýa. Ay bol edaýyn da şu zatlar, şu rejime ýallaklyk etýänlere de degisli şu zatlar. Cristiano Ronaldo hoş geldin, sana sözüm vermedik varan. Selamünaleyküm. Arman ilk yaş. Gelen ya. Ay. Mene näme diýjem, men bilen ay niýeden tutsan elimle gaýda alayım. Mene ýadadım ay. Ýanky oglana da goşulýan agzy bir bolu diýýär ýöne bolýan adam ýok. 700-näçenji ýylda mahdum bolup pahyr ýazyp aýda başarmagan pahyr gidipdir. Üstünden 3 asır geçipdir. Hala Türkmenler agzaly, hala bilmem bir-birine düşman. 3 asırda bir adamda ütkemezmay. Ütkemendir gördüňiz. Hala şo. Bundan soňra aýtmakdan hem meni dogrymaýdan men o zamanlar TikTok zat yoktu. 2013-2014 yılından başladım. Halkımıza etmeli, seredin, yanlış işler oluyor. Zaten vakti belki havarınız vardı 2015'in fevralında da olur gitti. Ayttım. Ay dedi sen dedi kim bilýän mi dedi sen dedi özüňi dogrula dedi sen özüňi bil dedi ýene näme diýdiler. Men düşman boldum, men terörist oldum, hemme zat oldum men da. Ay soňundan hem ýadadım dedim, bu näme günüňde bu görüň diýdim. Ondan sonra Türkmenistan'a da gitmedim, zaten etmedim. Madem başarıda geziyoruz ama yani ayda gulluktan näme diýär, vatana gulluk borcu. Biz gulluğa gittik. Men Stroybatda gulluk etdim. 10 garada ötdü, belki bilýänsiňiz. Bahardanda. Aleykümselam. Ey. Mene şu nämede Prisa kabul edende avtomat gördüm diýmesem diňe pil kätmen kerpiçden geçti o günümüz. Eğer kerpiçin hem edip vatan goramaksa bu näle vatan goramak? Bu bir. Ona o taýda işleyen çeken zahmet daş yurtda guruluşda işleyen bolsam bara, şuma en az 8-9 bin dolar alýardym men 2 ýylda şol işten. O da yok. Ýan naharam goýmaýarlar. Hem mallary gaýnadyp berýän zady gaýnadyýarlar. İýseň iýmesen haydi güle. Buğday. İzdivas eden ýaly 2 ýylymyz geçdi biziň. Inden bolsa adamly çykýar öçe watana gulluk edin, watana dönüklik etmeň. Lan bu gulluk mu bu? Bu näli gulluk? Ýa saçmala gürleýän düşünemem. Madem tamam, biziň düşmanymyz kim? En ýakyn belki Taliban, bir de İran olabilir belki. Diyelim düşmanymyz bolsa. Biziň halkymyz şuma ekmekden kösenýär. Uçur. Yalan olsa çıksın bir yalan değilsin. 16 bilen ok halkımız. Ama bundan 2 hafta önce bir seyrettim. Arkadağlı serdarımız Afganistan'a näçe tır buğday bilmem näme azı hayır gönderýär. Näme üçin gönderýär? Türkmen şu Afgan dostlarımıza kömek diýär. Sen halkyň bärde ekmek üçin uruşýar. Sen olsa Afgan dostlarına kömek edip o näli kömek? Bu kömek doğru mu sizce? Halkın pulunu al, tırın önüne yapıştır,
Arka dağlı serdarımızın sayesinde şey yani ay koysanız ay boş ney yani açacağız adını doğrulmadı. Prosto şu zatlar yaman kän aytıp bara bağışlan vatandaşlar bolýar. Bir adam durmuşa bakanna bir söýügi bilen bakar. Geçen taparam efirde da maýtyp geçdim-de şu intiham daşar ýurda gelen vatandaşlarymyz var da Türkmenistandan gelenler ya öňden bäräm işläp görenler var. Çağasy üçin nemesi üçin işläp görenler var bolýar. Birini okuwa salmaly, birine jaý salmaly, birini öýlendirmeli, ýa ýene bir zat etmeli. Şo zatlar bawaryň pikirini şu Türkmenistanyň içinde ýaşap gören ýa şo pikir bilen işleşip zat edip bolýar. Şu zatlar bir başga ýurda çykanda bir açyk bolsa-da bir şu ýurtdan näme zat alyp öz ýurdumyzda peýdali zat edip bilerskäk diýip kellesine aklyna şo zatlar salanoklarda dänim gaýtyp 5 manat işlemeli dedän Türkmenistana gitmeli. Bir geleceğimiz östürüp bolmazym ka şunu ýalak var. Ýöne malades buýson ýa käbir oglanlarymyz var şonu ýalak pikirli oglanlarymyz. Ýöne az bolýar. Şolamyza da biziň şu rejim, şu sistema ruhsat berenok. Emma biziň strategiýalarymyz var. Näme tip bolsa biz şoň projelerini üstüne de işläp atýar, şoň konstitusiýasyny, kanuny, maddasyny hemme zadyny ýazyp otýar. Eger şu ADH toporuny, ADH nämäni правозащитный ýa bolmasa opozitsioner nämesini bolsa tapawdy ýok. Şunu registrasiýa edip Türkmenistana bize şu hereketi dowam etmäne ruhsat berseler, biziň strategiýalarymyz bar. Demokratik döwletde etmäne herekete dowam etmäne biziň nämämiz bar. Ýöne konstitusiýa rahatlyk berýär şo zady. Ýöne berenok, bu rejim berenok. Eger de berýärse, biz meclise girjek, mecliste de hiç gerek nämämiz ýok. Meclisten soň saýlawlara da geçibilýär. Ýöne şo zatlary bize ruhsat berilenok. İtaşy Adat Haýtbaýew şonu ýazatlaryň üstüne işläp ber. Şo zatlar teklip etýär. Olam şonu ýalak näme hiç habar aly bilenok. Bu pasport ýagdaýam, ýene bir zat ýagdaýam bolmaýar. Bu diňe Ýegenistan, Gurbanulistan bolup gidip barýar, Türkmenistan däl. Bir zada düşünseňiz watandaşlar. Dowam edýär tamam. Kartal gelnece geldi. Şunam dinleli. Kartal gelnece salamu aleyküm. Ana bize habar geldi. Bir böwrekli çağa, bir böwregi yok. Şonu gulluğa alypdyrlar. Siz näkil seretdiňiz? Ana sizden bir ene. O çağamyzy gulluğa alyp gitseler, şoň ýaly ýagdaýda näme diýip biljek? Şo barada. Ol çağasynyň ýaşy ýetende, gulluk ýaşy ýetende gidipdir wagtyna balnisadan onun şon ýalaky durumynyň barlygyny alyp da onu şo waýynkamada baryp da onu uçoda belleden olsa, onu belleden näler wagty geç gidenler üstünden onun üçin apar topar gelip alyp gidenlerler. Sen çağaň ýaşynyň dolaryny bilmersiň, amma döwlet ýaşy gelince sen çağaňy gapyňy çalar. Onu öňünden aladasyny etmeli. Seretin 27 ýaşa çelip bir böwrekliligi üçin galdyryp gelipdirler. 27 ýaşa ýança şona. Hökümetin hawary bar, waýankamadyň hawary bar. Dola 27 ýaşdan soň gulluğa alýarlar. Şonuň eýem nämesi diýelasy zady hemme nämesi ýazylan. Bir böwrekli şul adam diýip ady familiýasyny nämesine waýankamadyň diýelasynda bellige alynan. Şo ýagdaýda da alynan gulluğa. Men gülýär, döwletimiz diýemok adamlar soňuny çen talap etmeli. Gazanýança talap etmeli. Ol ýazatlara da dällere de sabit var şu däl haty berilen okdanym her 6 aýdan 3 aýdan barlagy gelip durýarlar. Dälin kellesi düzelmejek belli ýa. Ýa 70%, 65% ýanyp, eli aýagy çekilip damarlary ýygyrlan,
hamlar ýygyrlan şeyler bolýar, maýyplar bolýar. Şolara da sabit bir invalidnis bermeli ýerine ýok 6 aýdan 1 ýyldan barlygy gelip durýarlar. Näme netijesinde her barlygy baranda sen şolara pul berýär. Olar senden pul almak üçin sana beren oklar sabit. 10 ýyldan soň sana bul bejerilmeýän diye sabitleýärler. Geçici olarak 10 ýyl içinde geçici olarak hastalygy bellenýär. Onu da sabitlendyrsadylar wagtyna geçici olarakdyr. Ýöreýänler dokumentinde hastalygy. Bolýa serediňinde şol bir böwrek bilen gulluğa gitdi. Mysal üçin ana bir böwrek pristup berse şol böwrege ýa bir başga bir nemeler ýüze çyksa hökümet jogapkärçiligi boýuna alýarmy? Şoň ýalda kim jogapkärçilik çekmeli? Uradan waýenkomatmy ýa gulluq edip beren çasyna değişlimi ýa nähili bolupdylar şu zatlar siziň pikiриňizçe? Onu gulluğa alıp da uradan adamlar, ona awady gotny diýip beren adamlar da güne olar da etmesi gerek. Ýöne soňuna çenni gitsinler dawasyna, soňuna çen gazanmana çalyşsynlar. En başyndan o zatlara ýöremeli. Bilemok. Başka şeyden temadan aýdasym melýär. Eziz diýer. Dakika garaşyp bilermisin? Eziz aýtýar gullukda sadece diýer tan koňor geçdik diýer. Gulluň maksady döwlete borjum diýip düşünýäňiz. Meniň düşünjämde gulluk urşa taýin etmek. Erkek adamlar urşa taýin etmek. Aşlygyny da görmek, taýagyny da görmek, eline yaragy dellek görmek, bu şeylerini de arabalaryny da bu gurallarynyň hepsini ellek görmek, şo zadyň nämedigini bilmek. Ol 2 ýylyň içinde aç ölesiňiz ýok o taýda bize bulamak berdi da bize buğday gaýnatdy da sen häzir urş bolsa sana her gün wara etli çora bermezler ýa urşda. 2 ýyl sen o zatlar taýinlanjaksyň. Uruşda elbette emma parahatçılık neme ýagdaýda ne men özüm bir 3-4 ay pisir oldum. Nemede начальник столовойň nemesinde şu Minoboronadan normativ gelýär. Zawtrykda 2 sany yumurtka. O abetde şu 40 grama çelli et bolmaly. Biz görmedik şu zatlar. Emma normativde esker iyidi diýip hasaba tawşyrylýar. Ýene nirede gaýsy ýolda o zatlar gurumjyrum bolýar belli däl. Aýtjak yerim. Neymiş afserlaryň aýlygy özüne ýeten okmuş, ýetmeýän bolsa arz etsinler, şikayet etsinler, yüzlönsinler hökümete bu berýän aýlygyňyz bize o taýyk bu taýyk sawurmaňyz, zıňmaňyz bilen bize ýeten ok aýlygymyz diýsin. Gidip de saldatlaryň hakyny ol, haltaly sowanyny, haltaly kartoşkasyny alyp da öýüne daşamasyn ýa dogry garaşlarynyň öýüne uradyp tutulup maskara bolup ýörmesinler de ellemesinler saldatlaryň hakyny. Hökümet berip dur saldatyň hakyny. Amma ýene de özümizden çykan ol afser diýenler, beýlekler biziň çağalarymyzyň hakyny ýýän olar. Hökümet ölçäp berip dur. Onun üçin %50 hökümetiň günäsi bolsa %50 biziň günämiz. Biz nefsimiz basyp bilemiz ok. Aeroport meselesinde birimiz talap edemiz ok, beýlekimizin nefsimizi basyp bilemiz ok. Aeroport meselesinde de mara hayır bolan ok. Men zaten 5 dakika verer misin? Aeroport meselesinde çöp atacak diýen bolsalar, bu şey getirip de ünsüz azım, bu beýtlen çörek abyt atyp bolarmy, musur atyp bolarmy diýip, ýygyny aýranyp da şolaň gözüniň öňünde içinde bir sürü boşşular bardyr. Başka hemmekşi aeroportda Türkiýe gaýtmak üçin baran okdur ýa. Başka vilayetler uşşakly bolup baranlar bardyr. Alymda onlar şunu iýin diýip paýlak gaýdan bolsa, içlerine iriňlik an oturar dolan. Çünki däle belli, olar şo taýda aglar suglanyny özleri ýesi geldi şonu alyp. Onun üçin alyp galylar. O 5 adamdan biriniň kini hukman alyp galýarlar, garnyny doýurmak üçin. Beýleklerden alanak barmysam? Hemmesini almaýarlar. Böyle yüzüne bakýarlar, bular saf, sada, mümkin biz alyp galyp bilýäs diýerler, alýarlar. Gazap alyp duran ýok da, amma seniň berjeňi bilýärler olar, alýarlar. İşte uruş ýok.
Gaynadı. Andrei Galkin'de dinläli Kartal gelinecek haýyş sizden. Hayır bizde urş var da hani buğday gaynadıp iyin diyen mok. Gullun maksadı diyen urşa tayinlamak erkek adamlar. Onun için açlık görmeleri de normal diyen. Psikalarını şoňa tayinlamaly. Biraz da bilmeýän ya men mi bir dakika çuňurrak ýerýänmi? Amma Talibanlar meselesinde Rusya zamanında Ors döwründe şo taýdan goşun çekmedik bolsa diýen Taliban döremezdi. Bizimkiler sakal aýyrtýa da örtüye aýyrtýa da diýäs ya. Belki de şok saýasynda biz asuda tutýarys. Taliban goňşuýymyz belki de bizim içimize sızandyr bilemiz ok ya. O sakallılar, ol kapalılar, olara gulluk etýänler, olan aklyny alýanlar. Biraz da geniş düşünelim. Go başım o go meadayla. Kartal ýerde täze gelene tez berelle hemen var. Ay gelnije alypdyr da. İştatyň altyna noktada bori. Alkalmayan bolsa ýa bir watandaşymyz gelip bara ardyna aýtdy da gelany sen alyp gelen bolsaň aýdyp bersen nädip senkin alyp kalmadylar, onkin alyp kalylar. Andreyem gitti öýkelep. Bitti oğlum. Vatandaşlar, yani efiriň başında bir vatandaşymız yazdı, bir Türkmenistandan gowy habar emeşler mükäkdi. Finansakta gowy habar gelen ak. Ine şu edenettilik, o görensiňiz. Geçen hepdelerde o su çilim çeke, ýagny kalyan çeke dip vatan habarlaryny çykaryp öýünde çekenmiş, Instagramda surat paýlananmış. O şu öýüň kvadrat territoriýaň senin hususy ýeriň. Sen öýüň içinde o üsle çilim çek, üsle nasıl çilim çekmek niýer dagadagan kanun boýunça köpçülikleýin ýerde. Senin öýüň, senin hususy emlägiň, onuň mertebesini düşürüp Vatan Habarlar programmasynda o çykaryp görkezmek bul. Söz tapamak näme diýmeli? O ondan öňrek gaýşynyň nämesini gördük, töleme Oskar bayragyny beräýmeli. O güýçli artistlarymız var eken gaýy bolup işläp ýör. O ýyrtmaly däle, beýtmeli däle dip eňinden pagony goparyp. Bu niýe var otur hökümet niýe seretdi? Vatandaşlar Seredinni şonu sen Atamrat ikimiz galyp şurda hem gyzyklan bolar watandaşlara. Aktivizmiň bir sızmasy, bir peýdaly hereketi bolandyr şo taýda diýip bir pikir etdim. Şo video çekip YouTube'da hatda TikTok'da paýlaşmalaryny, sosial platformalarını paýlaşmalaryny nähili garaýan. elbette şu aktivizmi şu öňe sürilmedik bolsa aktivizm döremedik bolsa şol videolar belki çykmazdam. O ondan öňrek mundan 1-2 ýyl ozal bir aýal maşgala ýoluň ortasyna oturup işlemene, iş ýok, iýmene, çörek ýok. O men nämişe deýin dip. O şolam şu aktivizmiň bir beren netijesi. Indi gittikçe inşallah umydymyz var. Gittikçe şul näme videolar kän bolar. Nämedir dip vatandaşlar gorkmaň. Kanuny bozan, jenaýet eden gorksun. Şu ýerde şol oglanlar özüni goramak üçin eger şol elinde şo wagt şu telefon bolup şonu zapis edip almadyk bolanda orgun işgärini urdu dip türmäge gitmeli, maşgala bozulmaly. Şol özüni gorady. O ýerde hiç ýyly bir watana dönüklik ýa ýene bir näme zatlar özüni gorady. Eger şol zapis bolmadyk bolanda kim diňlerdi? Kim diňlerdi? Hiç kim diňlemezdi. Sen goparypsyň pagonyny. Orgun işgäriniň ene şul madda, şul jenaýat kodeksi o bar. Ana şoňaly bolar. O ýerde bir gorkarýal zat ýok aslında. Bul özüniň günäsiz däldigini subut etmek nämetdir. Şulan bir aktivizmiň bir görnüşi vatandaşlar. Hatta bu bir öz hak hukugyňyzy bir goramany öwreniň bolýa hökümete garşy çykyş etmeň, hökümete garşy hereket etmeň ýöne hak hukugyňyzy talap etmeni öwreniň vatandaşlar. Öwreniň o bagşlaň welin alma biş agzyma düş diýen näme seredilýär? O bolmaz o. Hereket etmek gerek. Lüboy bir näme ine radar. Radar şu radara düşdümi maşin misal üçin. Şu şoför aýdyp bilýär, şu ýerde kanun boýunça hakkı var. Şu radar ulanan radaryň 3 günden artyk bolmadyk spravkasyny görkez diýip talap edip bilýär. Laboratoriýadan geçdi, ulanylmana gurat şul. Laboratoriýadan geçdi, düzüp şul enjam diýip. Şol spravkaň barmy diýip soramaga hakkı var.
3 günden aňyry bolmasyn, hem 4 gün öň çıkarılan olsa da bar oynak gelip gidip bilýär şol adam. Radary akşam garaňky düşen soň bulutly howada maşina tutmana hiç il hakkı yok. O ultra neme şöhlelenme nemeler geçer, rentgenli nemeler şöhleler geçer. Bir yüreği eciz neme zat adam bolsa infarktdan geçirip bilýär, paralizowat etip bilýär radar. O yöneden yöne tizlik çıkarıp bermeýär. Şerde näçe şöhlelenmeler var. Garaňkyda bulutly howada radar ulanmak, gadagan, şo zatlary üns bermemiz gerek. Emma edilmeýär. O gece saat 2'de de 3'de de tutup ýörler radar. Kim hukuk veren? Hakkı yok şonu yal etmeni. Biz dymyýas, eýdalanýarlar. Inşallah bir video bakacaklar seredine. Korkuşuna bu eline teredine eline. Terminal getireceksen, terminal var diyelim ki pravan görüldü. Sen al gidip yazacak kolyanı. Ha? Ya pırtınevet çak kolyanı. Yüreğimi ne yazacak kolyanı bana yaz. Ne olur görün ya dem şimdi maşın. Amire posta deyip orada var. Posta var. O her soru. Kolyanı söyle. Kolyanı orada ne kanışı? Radar vardır son lider düşkünken görmüyor. Yok köşeler belli var ya. Diyecek kolyan adam gay korkusuna cügüsünden telefonunu çıkarıp gayan çekiyor. Görüyor musun? Bu zat vatandaştan beynisine girdiğini hükümet işgärlere ödünü gorama üçün nemedip başladılar. Telefonunu kamera çekip başladılar. Bu demekle her kimi ödünü ispat etmek için delil nama demek kolya vatandaşlar. Şunun için bu hükümet o arada ne kalyan çeken, öýüne kalyan çeken vatandaşlarymyzy vatan habarlaryna edil 5 saatına namada durulanyýarlar edip çıkarıp koyup bir secde edilenine bir Allah'ın önüne secde edilýär, wara secde goýulanýarlar edip koydular da olary. Näme üçin etdiler? Pikir edip görüň, logikany işledip görüň, logikany öğredip görüň. Häzir yurttaşyna iň ady işlemedi diýende 3 yıl, 4 yıl bollanlar var şu yol yapılandan beri hasam adamla pikir ütgödi. Köpsünün Türkmenistan'a gitmek niyetleri yok käbirlerinin. Käbirler barine 5 manat kazananlar ya olmasa bir zat barıp aňardan açar ya olmasa daýsy agasy yene or ýerde bir ýerde oturalım. Şu 5 manaty mal gider aňardan magazyny açar. Şoň arkasy bilen şo magazyny möredörnýä tijaret möredörnýip beren adamlar ama biz bilýär habarlaşýar bu zatlar boly. Jaň etýänler badanäsi şey dip beren men o şey diýsen Türkmenistana barsaň edip bolýar. O soň sen soraýan da ha Türkmenistana bardyň da näme etjek? Ay men şu ýerde işledim $10.000 ýal pul gazandım. Nesip o Türkmenistana barjak da däm bir magazyny açjak. Näme magazyny açjak? Zapçak magazyny açjak. Ýa-da produkta magazyny açjak. Ya komersant bolacak. O sana ruhsat berýärlermi? Ay plan ýerde bir tanışym bar. O aýtdym bolyn daş arkaýyn ol götüňde men durýan. A mende ýok da şo tanış. Ya Tamratda ýok şo tanış. O ýok ban tanış bilen işleşmelimi. Hany bärde adalat? Hany bärde kanun? Hany konstitusiýa? Hany ýok adatlar? Ýok ban tanışyň bilen etmelimi bu hereketleri? Ýok ban bir tanışyň bilen neme etmelimi bu işleri? Yoga bu tan nemeler yoga. Bir logika yok da bärde edelýärler. Neme yok da. Şu gaýşnikler meselesinde de soňky döwürler has bir neme doguradylar da şu bolmaly zat şu zat gazady. Şu gurzawoy maşyndan diýe şoför düşüp bar endi neme taýagy göterip saklansaň şu 10 manat gawa. 10 manatlykda da Mahtumlyň surady bardyr, Mahtumly Pragyň. O 20 manatlıkta göroglu var. Şu 10 manat eline gystyrsa 10 manata seret. Ay agam maşynan düşende görogly al düşýän welin salamlaşanda Mahtumly al salamlaşýan diýip. 10 manatlardan 20 manat bermeli paýyň bar diýeni şol hatda şu sözler hem çykdy. O 20 manatlygy ham tamam boldyk. O 10 manat berýärdi. Onsa naruşeýne ýok, şu ýerde hiç ýyly neme ýok. Geçkide vermeli. Yani şu derece
elten ýene özümüz vatandaşlar. Halk eltdi. Gorkdy o hakyny talap etmekden, davalaşmakdan, çekeleşmekden. Indan bolsa wagt diýes. Ne yankı sözüm ýaky alla bir kommentariýa gözüm düşüp boldy. Şo yankı watan habarlaryna edil sejde goýulan ýalak adamlarymyz goýup şuny watan habarlaryny aktivistler görýär, aktivistlerim vatandaşlara ýetirsin diýip goýulan naby. Men sizden şeýle diýip aýdan şol. Vatandaşlar, bu hökümet bizim gözümüz gorkujak bolýar. Bizim gözümüz gözümüzün şo zatlary size günneme getirýär, aýtýar käbirlerini görüň şo zatlary, prosmotorlaryny girip görýärse onu. Kän prosmotorlar am ýok da ýa like'lary ýok şolun, ýa dislike'lary ýok şolun. Şonuň üçin hiç gilek ýagdaýda gorkmalylar, çekinmeliler. O yankı diýişim ýa gaýlar bolsun, kim bolsun hökümet işgär bolsun, korrupsiýoner bolsun, çekmeliler dänim gönüp goýmaly. Şu näme bolýanam bolsa, soňuna çeýne ýa-ni näme goştgan gelkitde ýa Alparslan ikkele goştganyň diýişýär. Gorkogum soňuna batyrlanýanlar diýe, sebäp batyrlanýanlygyň nähili gaçyp aý indi näme etýänam bolsa, gelsen aý diýip durýaňa soňuna geleýi şu diýäňa. Şu kogolýanam ýadyýa, gaçýanam ýadyýar. Indi gaçýan durýar bolýan, cesaretin toplap durýar. Kogolak gelýäniňe myskyny gaçýa bilýän bolsaň. Aýny şuň ýanyna geldim, on bu durdy, şunça ýol kogoladym. Meňe ýadawlygym geldi. Bu men gütbas ederdi ýa-da dänim durup ýzyna gaýtmak gülen bolýar. Şu dadadan pikir edip görün. Şonuň üçin hiç mahal gorkmalar. Gaýtyp üstüňe ýöräniň sen üstüne ýöre. Cesaretli ýöre, gururly ýöre. Duhawyny oýnaýar. Voyny alak ýöre. Ana şonu näseredene universitetga basdylar. Şo pagon ýyrtyp nemeden kamera çeken oğlanlary nemetdiler, onan basdylar. Karoçam bir sürü adamlar o taýda kösediler. Elekden elani alak etdiler da şo taýny bolýan şo nemäň idarasyny. Inni şol oğlany universitetga oturup geldi bar. Universitetga oturupdy diýeli. Ente motorlar bar olmasa bilemok, habarma ýok, atamra sen bolmasa. Inni şonu diýjek bolýar. Universitetga oturdy. Ýene çykyp geldi. Ýene de hereketine dowam etsin. Ýene de dowam etsin. Murat Düşeýenow şon ýalda atlaryň üstüne hereket etdi. Bolmady. Bolmady. Ýene de oğlanlarymyz bar, ne Farhat Turdiýew, nirde Farhat Turdiýewden habar barmy, ýokmy diýe. Hudaýa şükür Farhat Turdiýew goýulan sözüm ýok. Ýöne eden ustupleniýalaryna ýalňyş şeýerler hem boldy. Ýöne eden hereketleri, dogry hereketler bad içinde ýalňyş şeýer ammady, dogrusyny dogry aýtmaly. Ýyklanyň eňsesinden depilen ýalak bolmasyn. Farhat Turdiýew nirde diýip soraýan watandaşlar. Rowşen Kılıçev açıklamasyny ham goýdy. Görüň bizem açıklamasyny aýtdyk. Oňa buňa ynanyp da dänim Farhat Turdiýew bärdemişin, Farhat Turdiýew içeride saklap ýörlermişin. Goýun şo zatlarda dänim gaýra edipdi dänim. Siz özüňize ynanmasaňyz kontaktlar badyr, tanadyklar badyr, oğudaşlar badyr araňyzda. Bir salam teliňiz badyr, klassdaşlaryňyz badyr, bir syýadyňyz badyr. Sizem özüňize nemedik görün. Farhat Turdiýew Türkmenistana vatandaşlar. Şonuň üçin goýalyň şu nemäni. Ýanky diýenim universitetge oturup gelerler olawlanlar. Men boş ýerine universitetge oturup geldim derdi däm ýene beter hereket ederler. Türmäe basylan adam men şeýle diýip çykyp gelen soň şol o taýdadan sistemany görýärdi däm gelýär. Gelen soň ýene beter etýärdi dänim. Inniki gidäýände tanışmady ikide. Özüne hin ýasak gaýtdy. Şonuň üçin şörden aýtjakladym hökümetiň işgärlerine, hökümet aýtjakladym. Serdar Berdimuhammedow da aýtjakladym. Men bunu nemäni YouTube kanalyma goýar, YouTube kanalydym hökman görürler. YouTube kanalyma da magza bolun vatandaşlar.
Siz şey diýäňiz, şeyde vatandaşlarıma da ağır nemeleri, otlar basýaňyz, bu vatandaşlar oda öwrenşýärde dänim, has onsoň ýalyn bilen oýnaýyp başlaýar. Siz ýalyna denk gelip bilmersiňiz. Samana haçanla dänim ot degenne ya buğdaya ot degenne nähilek ýa saklap bolýan däl, şonu ýalap ýanyp gider burgun. Burgun tutoş gider. Şonuň üçin adalatly we paýkasly alyp barmaňyzy, siýasatyňyzy sizden talap etýäs. Atamradam dowam edäýsin. Böyle eziz temany birazrak ütgedeýin. Vatandaşlar, soňky wagtlar, soňky bir kaýyň içinde şu daşary ýurtda pasportsuz kösenýän halkymyz barada, kän videolar edildi, o çıkışlar edildi. Biz şu kanunlar düşündürdük. Dünya Konvensiýasy, Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunda yazılan o kanuny aýdyp geçdik. Indi meniň düşünjämde, meniň gözýetimi boýunça gorkup başladylar. Men bir näçe şuňal ýagdaýlara gawat geldim. Indi gelip o eje bacı diýseler biz efirden çykaryp goýarys. Sebäbi efiri medeniýetli şekilde alyp barmagyň tarapdary. Bular gelýärler näme? Endi halka ýüzlenýärler. Amana vatandaşlar ay ana Turan guruljakdyr, ay ýene bir zat boljakdyr, ol boljakdyr. 2025-nji ýylda daşary ýurtda hem zagran pasport beriljekdir. Ýani indi serediň, biz öň bir gezek çukura düşdük. 2,5 ýyl ýol ýapylandy. Ana Nowruz bayramyndan soň açyljak, ana iýunda açyljak, ýok awgustda açyljak, ana sentýabrda açylmaly, garaşsyzlykdan soň açylmaly, täze ýyldan soň açylmaly. Şu adamlary näme bilen sakladylar? Boş umyt bilen. Indi 2025-nji ýylda pasport beriljek diýip sebäbi şu pasport tema aktualny tema boldy. Halk güwe nämetdi, seretdi şol näme şu videolaryň prosmotr gowy nämet. Vatandaşlarymyz hem sag bolsun girip pikirlerini aýtdylar. O miting edeli, yazmaly bolsa yazaly, petisiýa yglan edeli, ýene näme edeli. Indi şuňaly taktika geçdiler. O öz adamlary bolmagy mümkin. Girin efirlerine halkı köşeştirin. Halkımız 2025'te berjek hökümet pasport. Olukman biraz çıdan. Aýsy döwletde kynçylyk ýok. Türkmenistan täze döwlet, ýene bir zat. Indi logika tarapdan seredende 2025-nji ýylda daşary ýurtdaky halkyny pasport bilen üpçün etmek niýeti bar bolan hökümetiň elinden bir tutup durmuş wagt. Şu wagt näme üçin berenak? Ya Türkmenistanda kağız probleması var mı? Eğer Türkmenistanda kağız gıtçılığı var olsa, cemlenşelin bir kamaz uğradalyň Türkmenistana. Eğer kağız probleması var olsa, şeydip halkı köşeştirjek bolýarlar. 2025'te pasport beriljek. O gozgalan zat edäýmäň, miting edäýmäň, o hakyňyz talap edäýmäň dip o öre köşe edip saklajak bolýarlar vatandaşlar. Meniň nesihatym inanmaň. Könelerimiz aydan çağa ağlamasa emcek berilmeýär dip. Dymyp otursak 2025'de 2055'de de şu pasport berilmeýär. Dymyp otursak. Ýöne wagtlaýynça o 2025'e baryp ýeterse, ana martdan soň beriler o. Maýdan soň beriljek, ana falan nemeden soň beriljek. Şol bir çukura ikinji ezek düşmek niýetimiz bar bolsa, onda dymyp oturaly. Emma soňky wagtda şuňal agitasiýalar gaty kän nemetlik başlady. 2025'den soň pasport beriljek diýip agitasiýa edilýär. Vatandaşlar, men inanamak, size de inanmaga maslahat beremek. Eger niýetinde pasport bermek niýeti bar hökümet häzir näme üçin berenek? Näme sähet isleýärmi? 2025'den soň sähetli gün gelýärmi? Häzir näme mişat edip oturýar? Öz başlyk, öz ıhtiýarly suverenitet döwlet birine ruhsat almalymy? Birine atçot tapşyrmalymy? Ýok. Bul näme? Ýene aldaw. Bir gezek aldawa düşdük vatandaşlar, ikinji gezek düşmäliň. Pasportmy? Pasporty talap etmeli. Kanunlaryny düşündürdük. O videolar var şol urda. Gaýtalap oturmaýyn. Şu Dünya Konvensiýasyna Türkmenistan gol çekdi. O migrasiýa hakyndaky kanunda da var şu kanun 29-njy maddanyň 3-nji punktunda girip okap bilersiňiz. Biz dolu pasport alaýmady daşary ýurtda. Ma näme üçindir? Gelýärler. O Gülýaly salam aleykum, gowum, howa, ay menen bir söz aýdaýyn, ay bolýa, ay siz näme etmäň, ana 25'de beriljekdir. O salihatly ýagdaýda, inandyrjy ýagdaýda halkyň gulagyna makaron asyp otyrlar. Lapşa asyp otyrlar. Inanmaň vatandaşlar, biz düşdük bu çukura bir geze.
ikinci ezek düşmäliň. Pasport mu? Pasportu talap etmeli. Hökümet mi? Hökümet diýip dünýä kartasynda şu döwlet diýip Türkmenistan diýip döwlet barmy? Hökümetimiz barmy? Boyuna aldymy Dünýä konvensiýasyny? Diýmek pasport bilen üpçün edäýmeli. Aňra ýatsa da, bära ýatsa da. Pasport üpçün edäýmeli. 2025-nji ýyl diýip o adam oynamasın. Eger inanjagyňyz bar bolsa saklamaýyz. Inanyň da garaşyň. Aýtjaklarym şul. Eziz Aydeber. Doğru. Pasportlar 2024-nji ýyla çenli uzadylan. Sen ýanky bellek geçişiň ýa dogry gatlar aýtdyň da tamra. Ýollar ýapyka ine açylýa, şin açylýa, ine plan açylýa, täzirlen soň açylýa, täzirlen öň açylýa. Ýöne şo ýalan sözler bilen kulağymyza lapşa minleri geldiler. Şonuň üçin şu wagtdan hakyňyzy talap elde beriň watandaşlar, şu wagtdan. Hijem giýişler ýadyňyza düşýän bolsa 2021-nji ýylda pasport uzatdyryş başlady. Pasport uzatdyryş başlady bolýan şonda. Şoda urlar $20 uzatylýar pasportlar. 1-nji awgust wakasyndan soň nähile etdiler, $20 ýatyrdylar da dänim mudu tutup başladylar. Näme esasynda? Şo zatlar dile getirdik, aýtdyk, goýduk, şo zatlar köp dillerde näme dessan etdik. Egerde şo zat ýatyrylmadyk bolsa, egerde şo $20 ýatyrylmadyk bolsa, $50 galardy, soň $100 galardy, soň kim bilen nira barardy. Ýöne şonda da fursatçylar boldy aradan. Iki unuň içine uzatyp getirýär, bir unuň içine uzatyp getirýär. Plança $1 berseň daş edip getirýär. Plança lira berseň daş etýär. Diýip araçy nemeler boldy. Onu açyk aýtdylar ama onu atlar tutup oturmaly bilýänsiňiz. Şonuň üçin watandaşlar näme diýjem men bilem, o göz aççylyk diýim, göz aççylyk diýinmi? Ýa bolmasa da prosto sözler kutorya da aýtmak, sözler kutorya. Ne ýanky temamda dolanyp geläýin watandaşlar. Ne buğday hakkında gelemizde vatan havarlarını görýän bolsaňyz watandaşlar, hem azatlygy hem görün. Azatlygyň ýörite ýurdun içinde öz habarçylary bolýar. Olar näme bolýar? Nähilek diýilende patyrjat edilen hakykatdan hem şo habarçy diýip näme dilen bolýarlar. Pasport uzatýar. Sen şu pasport uzatýarlar. Ýok, uzadanoklar pasporty. Pasport uzatyldyran öňkýary. Pasport uzatylma ýatyrly. 2025-nji ýylda täze pasport berjekmişinä, ýenemişinä gurulnar ba watandaşlar. Ýa-da matamra adam aýtyp geçdi. O nämeden? O çözgütden. Pasport ne plansyn jaýda berip başlaýar. Soň berip başlaýar. Şo ýagdaýlara getirip gaçaga düşürýärler da dänim. Men size özüm hakyny aýdyp bereýin. Men kimligimin dolmasyna göni 20 gün galdy. 20 gün galandan men pasportumu uzatmana konsulstwa berdim. Konsulstwa uzatmana pasportumu berdim. Son hepde gel, onnak hepde gel. Sen pasportun uzatylmady. E-mailini süýlen bize adresimi da ýaz. Ondan habar berer. Ýöne eýders, beýders, her sapar baramyzda güçüklerini ýyzymyza salyp, milisiýa çagyryp, adwokatymyz bilen bardyk. Iň bäkijeti. Adwokatymyz bilen baramyzda Merdan Mustakow çykan bolup, çytdyran turan bolup, 'Bäri, Türk watandaşy girmek bolanok' diýip, boş. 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 'Bäri, Türk watandaşy gir
boş ýyban. Nemeden bolup bäri girmek bolano türklere diýip. Ha girýän türkler näme? O taý meni uzatdylar pasport. Kimligimin wagty dolly. Awa kimligimin wagty dolly bolýan şatlyk şyhyp jaňadan bolýar. Sen maňa işle. Sen maňa wepaly bol. İlki näme diýär? Awa sen eskomu hawa pasportun gerekmi? Sen berýän o maňa pasport. Sen kim ol sen o maňa pasportu berýän sen? Sen hökümetmi o? Sen maňa wepaly bol. Näme o men saňa wepaly bol? Men saňa heleymi o var? Ya men saňa gyýymy? Men sen pasportuňam daş etýän, kimligiňam daş etýän. Sen kim ol sen kim? Konsulun ýörüýte işleşýän güjükler var. Şolar ýetirýär bu zatlary. Ben aýtdym, şo pasportda diýdim, pasport eken diýdim. Kimligim dolly diýdim. Pasport dälidenim başga zat bereňde de maňa gerek geldi. Men diýdim şu ýola diýdim, gururum bilen çykdymmy? Gururum bilenem dakansa gidişerni. Şu hökümetden geljek peýda maňa gelmäňesini diýdim. Ziyan gelýän bolsa geläýsin diýdim, men şoňa garşy durarmyydym. İtakçydam dowam etýän bara. İtakçydam dowam edermem. Şunu açyk aýtýan şordan. O näme seňden bara men şu dowam etýän şu bada. Şu aktivistligime dowam etýän. Şu maňa tenime şikest salyň, ýüregime ýara salyň, men şu dowam etýän şu bada. Men öýüme bomba taşlan, o herkilek nemeler taşlan, men ýene-de dowam etýän. Meni basyň, meni gyrın, kesin, ýene-de men dowam etýän. Men bugun erti men ýok bolsam, ýene men ýalaklary ýene-de çykar. Ýene-de dowam eder watandaşlar. Hiç gile bulada neme ýok. Ýene-de dowam. Ýerde güýçli bolýar bu zat. Ýerde güýçli biz demokratiýamyzda demeýär, rahada ýaşaýar, gülýal watanda ýaşaýar. Her ýyl prezidentam saýlýar, her 5 ýyldan saýlýar. Häkimlerimiz hem özümüz saýlýar. İnşallah nisip bolsa bolýar şu zatlar watandaşlar. Bolýar şu zatlar. Diňe öňe. Biz nesip bolsa bu zatlar etýär şunu watandaşlar. Hiç mahal nemetmeler, çekinmeler bu nemeden. Çünkü sen namart hökümetin sen gelen yüz-yüze diskussiya gelebilen o, yüz-yüze gelebilen bolsa da bunyalı gücükler çıkmazdı bizim karşımıza. Şatlık deydi, maksat deydi, yene wör deydi, çıkmazdılar. Hökümetin öyle çıkardı. Hökümetin yörüte delegatsiyasynyň işgärleri çıkardı. Prava zaşitini organizasiyalar çıkardı. Prava zaşita deyip dille geçýänler çıkmazdı. Çıkardılar. Hökman daşary ministri çıkardı. İçeri işler ministri, hopsuzluk çıkardı. Biz bilen diskussiya girerdi. Girip bilen oklar vatandaşlar. Girip bilen oklar. Şonuň üçin vatandaşlar diňe öňe häkimimizden, welayat häkimlerimizden özümüz saýlar wagt gelende gaýynam, milisiýanam ýene molimmi näme bolsun özümüz saýlar vatandaşlar. Diňe öz hakyny, hukugyny talap etmeli vatandaşlar. Wagtyna, ýerine. Esko bir min söz alayın, şutayda bir vatandaşımız canıgıp 2 ýazak yazdı. Esko, hani senin bir gelinden algyň var da, alıp bildinmi algyňy näme agyr sana düşdümi? Eger şo gelin şo pulu tölemedik olsa deregine sen tölejekmi? Ya esko pulsuz galyp o çörek tapman sen kapyňdan bardymy? Sana näme azaby ýetdi? Indi şunu iş edinip indi kommentariýa da ýazyp oturayım. Men hayran bu adamlara. Ne ady belli, ne familiýasy belli, ne iyili, ne ýurdy. Owa. Aýp bolýar da. Näme diýip näme goýmaly? Yo, bular bilişin şeýdip içiň ýakmak üçin etýärler da. Men saňa şeýle diýeň. Öz kösen beren vatandaş, seni, meni, şonu ýalaklar dolandyryp, bir zadyň iki etjek bolýar, on iki etjek bolýan adam nola düşýän vatandaş. Ol şonu ýaly vatandaş. On hamyny sypyrjakmy? Dersini aljakmy? Ol ýerde güýçde biler öz günahyny, towa geler, Allah wada eder, şo wagt maňa bermeli bergisini, men nesilime berer.
Ya on nesillerine nesil geçirer. Belkim berer. Ya belkim bir yerde hayır sowab işlerde denim cennete düşer gider. Men onu yamanlık niyetim bilen bermedim. Ýagşylyk niyetim bilen berdim. Ýagşylyk gowy ýüregimden çykaryp berdim. Ýöne maňa gelip şyltagatda menem onu prosta açyklap geçdim. O indi bärde men o sen ýazdyň diýip men özüm kemsidem o. Ya olmasa diňe o genneje däl näçe erkek edem, zenan adam, çağ adam kömek edilen ýer bollo. Zihniyetine açyk bolsa da nemedim, din tutum. Meläken komentary adam seredem, o gyzykly komentary bolmasa. İki yazak yazdı demedik bolýardy. Indi ýanky temalara gaýdyp gelsek watandaşlar 16 awgustdan soň 16 awgustdan soň başda bir ay köprek, bir ýarym aýa ýakyn o Türkmenistanyň Istanbuldaky generalny konsulstwasyny Türk hökümeti eli awtomatly gorgap oturdy. Sebäp gorkdular. Kan çıkardık, halk ayağa kalar, o bizi derbi dağın eder dip. Emma halal Allah'ın önünde de Hudaýlygymı aýdaýyn, näçem bir vatandaşymız can etdi. Gideli senin ganyňa nemeteli dip ýok. Bizim ýolumuz diňe barakatçylyk ýol. O gerek däl dip. O saklap durdum, gerek däl şol dip. Gittik, oy doganym meniň ganym bol dip. Nemedenler oldu, bile işleşen oglanlar, tanışma işlerini bilen. Ýok dip nemelip durdum. Indi misal alsak, ýanky sözler bilen nemeden de misal alsak, şu näçe wagtlap gorap durdularmy diýmek gork bar. Indi şu pasport meselesinde halk ýene ayaga galaýmasyn, bizden pasport talap edäýmesin. Dürli ýeriň telewizioniýalaryny, jurnalistlaryny getirip, o bir 500 adam jemlenip pasport diýip dursa, telewizioniýada syomka edip dünýä ýüzüne ýaýradylsa, o siz nämşede otursyňyz diýip Türkmenistan hökümet soraýar, prezident soraýar. Nämçin şolary ümsüm edip bileňiz ak diýip. Daşary ýurtdaşlarym nämçin ümsüm edip bilsin. Ýani ýagdaýy ýok. Şonuň üçin iň amatly usul näme? Propaganda ýöretmek. Uruşmaň, söwüşmäň, talap etmäň 2025-de pasport beriljekdir diýip. Mene bul usul bilen bizi aldaw ýolu bilen nemetjek bolýarlar da? Uhlatjak bolýarlar. Biz düşdük bu oýunlara. O 2,5 ýyllap ýol ýapylanda kän gördük. Ene aprelde açyljak, ene maýda açyljak, ene indi açyljak, ene indi açyljak diýip 2,5 ýyl saklap oturdular. Bir ay süýşürip. Halk güýe ayaga galaýmasyn. Tä şu aeroportda baryp, aeroportda miting edilmedi, ýol açylmady watandaşlar. Edil pasport meselesine şo bilen paralelini bileverin. Pasport talap edilmese 2025'den 2035, 2055'de de pasport göreňiz ak. Haçan ykjam talap edilýär, pasport bermeseň men gidemok, senin borjun senin. Senin borjun, men şol döwletiň watandaşy. Ine şu kanunlara boyun egipsiň, şu kanun esasında ber pasportumy diýip talap et. Ana şonda berilýär pasport. Ondan bärde inanmaň. 2025'de beriljek, ana o nemetjek bolup ýör. Ana halka alada etdi. O kakasy birazrak şoňa mişat edip. Şoň ýalzatlarym tapýarlar. Diýe, o serdar diýe etjek diýe, ýöne diýe kakasy diýe şoňa ýol berene. Prezident kim? Prezident kim o maslahat sorajak bolsa? Kakasy ýol bermeýän bolsa. Şoň ýaly edip halky bir nemetjek bolýarlar da, bir hakyn talap etmesin şular. Biz nädip soň başymyzy alyp çykyp bilersiz bundan diýip. Gorkýarlar sebä, aňyrda prezidentden hem gorkýarlar. Hemçin Türkiýede türkmenler ayağa galyp otur, siz niýe äser etýäňiz diýip. Yüzüne garap aýdyp bilmeýsen pasport bereň, şonuň üçin bular ayağa galdy diýip. Bularam öz götünden gorkýar. Iň amatlysy näme? Bir sany adamyň nemesini dokumentini zat bolýar, biz sana getirip bereriz. Türkmenistandan ana bekarlyk belge we ýene başga nämemi? Ýöne sen şu efirlere girden şuňal propaganda et. O biz sana kömek edelis. İşim bitse boldu diýip. Şuňal bir namusçan watandaşlarymyz bar da indi. Namusçan diýende goşadyrnak içinde aýtdyň düşünersiňiz. Bir boýuna giderlerden soň girip köşeşiň o ene 2025'de beriljek o. Alada etmäň, şokun etmäň. Inanmaň, ýene eýlek beýlek otursak oturaberýäs. Inanmasaňyz inanmaň watandaşlar. O kanun o näçe bir video goýuldy, şo kanunlar bardy. Prosta barmaly ber pasportumy diýmeli, gutardy. Ine şu taýlara gol çekilen, kabul edipsiň. Şu kanunlar var, sen şu kanuny ýerine ýetir diýmeli. Oldu, ol jenayet işi däl watandaşlar.
öz hak hukugyny soramak jenayet işi der. Jenayet işi oğurluk etmek, adam vurmak, adam öldürmek. O kontrabanda işlerini nemetmek, başvurmak da şu işlere. Ana bular jenayet. Yani hakkını soramak hiçbir şekilde jenayet işi değil. Kanuna esaslanıp jenayet işi de. Emma nemçindir şu pasportu talap ettiyse kamalı barda birinin damağını çalıp kayıt diyen yalı olup eşitliğe vatandaşlarımız. Giymek halkımıza pasport gerek değil onda. Size gerek değil olsa ezize bana yiyeceğim gerekti. Yiyeceğim gerek değil pasport. Eğer gerek olsa Pasportun wagty dolaram bolin. Pasportun wagty dolaram bolin. Awa barına gitti dänim Türkmenistan'dan alıp gelýärler. Bar Türkmenistan'dan alıp gel. Awa biz berip bilemiz ok, bize onyala yetki yok diýerler. Şonuň üçin vatandaşlar biz kiýen aýtjandyr. Biz siziň aladaňyz dep aýtjaz bu zatlary. Atamrada gerekmädir pasport, sonra atamrada sana gerekmi? Gerek geldi şuna. Maňa işte gerek gel pasportdyny. Men etçeň etdiler, goýdular. Ýöne men pasportsuz bolsam pasportly al duýan özüm. Men özüm pasportly al duýan. Liboy ýere gidibem bilýän, liboy gerek edinem edibem bilýän, ýola çykanýam çykybam bilýän, bir zat edeýin itsem edip bilýän. Ticaret işleýän itsem ticaretem işledi bilýän şurada. Ýöne vatandaşlar, siz logikanyňyzy işledin, kelläňiz, akýňyzy işledin, akýňyzy. Şu wagtdan dilekçe ýazyň, talap edin, konsulstwa barın, men pasportum doğruly. Ya iten pasportlar var. Pasportum gitti, maňa täze pasport ber diýip barın. Временni däl, naturalny ber diýip bar. Временni berenler var, käbir vatandaşlar, временni alanlar var. Bigen bu maýtjalar men niýe şoň bilen Türkmenistana gidip bilýändir. Sen Türkmenistana gidip bilýän-de, bolýa da eýwallah da vatandaş. Bäde de maly bilýän sen kimdir? Polşa çykýanlar bar. Polşa gitýänler bar. Polşadan Germaniýa gitýänler bar, ya Amerika gitýänler bar, ýene başga ýerler gitýänler bar. Şolara da pribilni bolur ýala geçjek bolsaňyz, diňe özüň pikir etmeliler däni, umumy pikir etmeli. Bir umumy gurulýar vatandaşlar. Siziň diliňiz, siziň sözüňiz, siziň agzyňyz, siziň gulagyňyz, gözüňiz bolýar şurada. Şurada ne biz kipde de bir sancak yerimiz boş. Olam ikinci gün hatta biz bir aktivistimiz ba ol kämahallar açybilýär. Şonuň üçin ol açanmakdy biz goşulyp girýär. Ne diýjek bolýan zatym şu hepde de şu zatlary paýlaşmamyň esasy, şu efirler etmegimiň esasy näme kädi pikir etýänsiňiz? Näme kädi? Men aýtdym, geçen efirde de aýtdym birinji gün. Bizim strategiýalarymyz bar, wagty gelende açyklar vatandaşlar. Ýöne siz bize destekçi bolmaly, agdywyr bolmaly. Bize goşulun, adeke toporuna köprek goşulun. Bagorda pikiriňiz paýlaşyň biz bilen. Bagorda teklibiňiz, aýdyň teklipleriňizi biz şu zatlaryň üstünde hereket etýär. Biziň hem size peýdamyz bolar, siziň hem bize peýdamyz bolar. El ýuwar, ikel bir, 100 ýuwar vatandaşlar diýär. Şöyle bir geldi. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Haklısınız adalarınız, gamatma. Yaxşı, sizler. Bu da şükür. Yani aytdı da 25'te pasport verecek değil. Doğru. 25'te pasport verecek. Tesbama eşitlenýär. Mümkin olsa täzelden gaýtalar. 25'te pasport veriyor diyen. 25'te pasport veriyor. Ondan sonra pasport veriyor. Kaçak böyle. Sen düşündün, ben düşünüp bilmedim. Nerem düşünmedim, mara 20 ýaşyna pasport berýär diýdi. Kaçak galýar diýdi, şo taýyny düşündüm de.
25'te verilen pasport nämetdi? 25'te verilen pasportta gaçak galya millet, gaçak galya. Ha, sen diýjek bolýan zadyň 24-nji ýylda bitýän pasportlar 25-nji ýylda berilse, şonu da gaçak galýalar bäde diýjek Aha, bolýan. Şeýlemi? gaçak galya, evet. Doğru. Şonu diýende men hem şu wagtdan 26. Almanyň peşine düşüm diýende. Evet. Evet, 26. yılda da Türkmenistan'da aylıklar dolara geçecek diye. Bankda konvertasiya tapılmadık dolar aylyga ne edip geçip bilerken. Öyle diyorlar, 26. yılda aylıklar dolara geçecek diyorlar. Nerede Türkmenistan'da mı? Oo, Türkmenistan'da. Onun nerinin açıklaması var? Ben kendi eşitti böyle. Eşitmediniz mi? Yok, mene eşitmedim. Bağım şoň Ben fakty, eşitdim, onu- bağım şoň esasy şu wagt diýen zadyň esasy bağmy? Haýsy nemede platformada görüp bolýar, haýsy nemeden görüp bolýar, saytdan görüp okap bolýar, eşitip dinläp bolýar onu. Geçen sefer prezident vatan haberlerine çıkış ediptir ha, onda gören oğlanlar var. Ben görmedim. Görüptür mü? Oğlanlar görüpdir de sen görmedin. Yok, ben işte vaktim oluptur. Hemen vaktim olan yok. Ya men vatan habarlaryny sypdyrman görýän nä bolýan şu wagtda ara sen oýun etýäň meýaçynyň bilen aýtýan şu wagt. Ben eşiden zadımı çınım bilen aydım. Sen eşden zadyň çynyň bilen oğlanlardan eşden zadyň çynyň bilen aýtýan. Yok, oňaly maglumat. Aha. Geliyor mu? Dostum sen prikol tutýanmy ýa dogry aýdýanmy düşünmedim. Yok, oňaly maglumat. Bir koltuk tutulan yerde değil ben şu an. Prikol tutýarsyn bilenmi şu dost? Prikol tutamak seriyosun gürleşir. Kim onu aýtdy? Bu seretme sen aýdyn, belki düşünýän dersin, bilýän dersin, öwredin onu da. Napример, seret Germaniýada 1990'ların mark vardı. Belçika'da yine başka para birimi vardı. Ondan sonra Avrupa Birliği düzüldü. Bütün Avrupa Birliği'ndeki ülkeler avro kullanmaya başladı. Avro. Şimdi Germania'da da, Belçika'da da, Fransa'da avro var. İngiltere'de yani Anglia'da sterlin var. Niye sterlin var? Çünkü Anglia Avrupa Birliği'ne girmedi. Yani o sistemin düzümüne girmesen yurdun parasını, yani para birimini kullanıp bilmeyen sen. Sen Amerika sistemine mi girdin? Kaçan girdin? Niye girip bayran sen? Ne mantıkı bu? Manalı mı şu aydan zaten? Etmesene dostum biraz her duyanın ayda oturmasana. Sen istesen olup bilmeyen et. Türkmenistan'da diyelim doldurun bar diyelim. Dur. Aha. Lan nerede ulanıyor sen sistemine girmesen Türkmenistan'ın içinde dolar ya liran ulanıp bilmeyen sen. Kellene göre ulanıp bilen mi? Bolmaz da. Ben çünkü Tayland'da işledikleri dolar da alıyor. Ayla kimden alıyor? Türkmenistan'dan alıyor mu, Kitay'dan alıyor mu? Benden alıyorum. Türkmenler töleýär mi aylyga? Toşma. Uluslararası bak uluslararası anlaşmada tölegini ne tölemesini ortağa koyul ya. İstese dolarda töle ya, istese Kitayların pulunu töle ya. O uluslararası anlaşmada geçil ya. Yöne Türkmenistan'ın içinde sen uluslararası anlaşma geçme ya. Международный kanunu ortada. Geçecek de. O niye geçesin? Normal. Niye denge? Evet Alparslan bir jamyn Kitaylaň aýlygyny Türkmenistan berýär diýdinmi? Dalga geçtik ya gürleyen neyse Ronaldo. Ne diyemem? Cevap versene neme adyň bärde var Arapça ýazylan nä bolýan var Arap hatlary bilen ýazylan bolýan. Adyň ham bilen. He? Näme diýen düşünmedim. Sen adyň näme bärde adyň ýok da bolýan Arap harflary bilen ýazylan nä bolýan. Adım Muhammed. Ha Muhammed. Kitaylara Türkmenistan berýär diýdiňmi aýlygy? Türkmenlerden alyan değil mi onlardan? Yok. Yok. Nereden alyan? Özbekistan'dan mı alyan onlardan? Yo, sen onu var ya ki eşten vatan haberlerini hem sen yalnız
Şon tapda wara erti, mena sen takip etjeksen, tapda dänim şon TikTok hasaňda nemetsene paýlaşdan ekran görüntü etdi dänim. Näşör Combat Fight 2026-njy ýylda aýlyk $1 berdi. paylaştı onu görmedin mi? Hem oldu? Şatlyk şyhyf paýlaşdy diýär aşu. Tamam, boy botan doğru. Sen inandın mı? Ben inandım. Muhammed inandın mı sen şoňa diýen? Köpçüligiň içinde wara gowy adam tutýarlar bilýän bolsaň. Näme diýdi men düşünmedim. Näme samyrap durar. 2026'da dolar verilecekmiş hazırki wagt konvertatta banklarda dolar yok. 2026'da bolny büdjet dolara geçecekmiş. Ana. Men abim o nägili pulun kam bolsa Türkmenistan'ın para birimini dolara örüp bilmeýän, sistemana ýermeseň. O kellenge göre ýördüp bilmeýän sen. Yo, manat baka. Dollara nädip geçýän aýsyn? Orta Asya'nın alanda. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızstan, Tacikistan, Türkmenistan şolar alanda. Hemme Orta Asya bolup bir neme bolsaň, konvertasiýaň bir bolsa, onu ýa-ni dollar ya euro ya şon ýaly bir ya manat ya tenge şon ýaly bir zat ýöretseň bolar. Emma sen prosto öz başdak yurt bolup durkan dollarda aýlyk berilýär. Bir hilek delme. Yok, menin gaharymyň geleni öze eşidipdir. Näbelli birleri. Şonam doğru dip gelip bize navizat etjek bolýar. O hakykatdan hem boljak. Men eşitdim şonu öze eşden. Bir yerlerde onam apravdat etjek bolup durjak. Hayran aýullara bolýar. Seljuk Nesli hoş geldin. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam, hoş geldin. Selamun aleyküm onno. Goýmadylar jan. Goýmadylar. Ezjan goýmadylar onotma. Allah şükür am sen goýma. Şükür. Yankına piyan mı ne? Dolar verýär aýlykda diýär. Bir döwletiň milli puluny bir döwlet hiç açan aýlyk ýerine berip bilen o, bermek gadagan olsun. Dolar Kanadaň dolary we Awstraliýaň dolary we Amerikadan başga. Biram Singapurda mı, Malazya'da mı? Oly hiç bir milli puluny biri başga döwlet milli puluny aýlyk bermek gadagan. Yani ulan bilýän öňe aýlyk şekilde döwlet hökümine aýlyk tölemek gadagan olu. O ýankyny ýerde näleşdir bilýän o. Näy bolýar? Döwlet adam üçin hoş geldin. Hoş bulduk. Esselamu aleyküm. Yigitler goýmasaňa geçýäşi. Aleyküm. Geleni ýaşaň goýmadylar. Yettin gittin. Hayırdır janyňyz sagmy? Atamrat goýmasaňa. Maşallah. Görüşmek üzerine. Bir salamlaşaýyn edim. Gördüm. Hoşal boldum. Allah kuwat bersin. Allah nur bereket bersin. Töweleme. Janyňyz sag bolsun. İş berim sagmaça. Hemme saglyk mı? Allah şükür. Töweleme. Alparan işiňizde Allah ýardamçyňyz bolsun. Allah gorusun. Allah şifa bersin inşallah. Gaýra edin. Tamam. Keypine salamlaşaýyn edim. Rohosar ýok diýdirmän edim. Keypine geldim. Armaňy getirýän. Oy tare. Yaşasın Sevda. Aleykümselam. Atamrat dedi. Hiç pasportu yok, dokumenti yok. Näde gitmeli ata-watana? Konsulstuğa var ya, spravka yazıp veriyor, şonun esasında bilet alıyor, şo bilen okuyor. Временный pasport berýär. Evet, spravka şekilli bir zatlar. Gitmäne ruhsat tip son berýärler ha. Ya barýanda dänim aeroportda ýatyp turýan men Türkmenistana gitjekdi. Karoçe vatandaşlaryň ýuwaş-ýuwaşlykdan ihiram toplaly.
On kork geçti. Bassa yuvustan. Aytjak adyňyz bar bolsa, döwlet adam üçin Nursoň elliň agam senden başlaýly. Ay mene sizi şu an efire geldim. Bir gördüm tuvalama. Kardeşim bir talanmaşan edim keypini. Nämeden gurrum mutyanem bilen okuýany. Saglymaňyzy soraşan edim bir sizlerden keypini. Allah kuwat bersin. Allah ýardamçyňyz bolsun. Diňe şoň üçin geldim. Sağ ol. Sağ ol. Seljuk näse? Şanyňyz sag bolsun. Allah kuwat bersin. Sagamançy işlem. Bolýa sağ olam gelenim üçin ýaýna. Seljuk näse aýtjak sadyň barmy? Ýuwaş-ýuwaşdan menem efiri ýapjak. Aýtjak zadym var Ezcan, atam var. Barny pasport bereliň diýip berseler, bermäne başlasalar. Berin diýip berseler, olam gumany. Soň ýene şöýdüp pasport alyp şöýdüp serseri bolup gezip görmelim karay bize. Yani bizim asıl amacımız pasportmy atamga. Pasport alyp şöýdüp o ýurtdan bu ýurda gezip görmelim. Yani asıl amacımız bu yani bizim? Evet, ene şu pasportu almagyň aňarsynda, formulada da, fizikada şu aňarsy agzy birlik, şu agzy birlik bolmasa şu pasport berilmeýär. Ýagny netijesi şu agzy birlige dirilmeli, pasportu talap etmeli. Bul bir egzamin. Egzamin. O näme tupgar synaw diýenler, näme şoň ýalda. Eger şu agzy birligi biz başaryp, şu pasportu biz gazanyp bilsek, diýmek halk göz ýetdi, pasportu başaryp bildik diýmek başga yüze çykjak nämelerde de hakkymyzy talap edip bilersik. Bu bir egzamin da pasport talap etmek. Eger biz şunu üstünlükli bejerip bilsek diýmek başga ugurlarda da biz hakkymyzy talap edip bilýäris. Biz iň pes nemesinden başladyk. Pasport kanun boýunça. Biz şu egzaminden geçmesek görjegimiz ýene kynçylyk bolýar. Ine halk üçin bir synaw. Yani şunu başardık özümüzün agzy birligimiz. Görkezmesek bagyşlaň welin gulçylyga dowam. Ine öňümizde pursat. Doğru. Bolýan agzylyk kol pasportdan allyk berdiler, alaly diýdik bolýan. Osaň indiki mesele näme bolmaly atam? Indiki mesele внутренний депорт. Berden barýan Türkmenistan näme esasda deport etdi? Näme ýurtdan çykmazlyk, gadaganlyk girizli. Ine men näçe bir özökler bilen işledim. Gitdi bu taýda kaçak galýarlar, şu tölemeli nemesini tölejek daldy kaçak galýa tutulýar. Gitdi Özbekistana 2 hepdeden soň Moskwada gezip ýörendir. Sen berden kaçak bolup gitmedin, mowa kaçak bolup gitdim. Ýurdundan nädip çykdyň? Men çykmaly dälmi diýip hayran galýar. Endi pikir etgör, şu taýda 3 ýyl kaçak galyp Türkmenistanyň watandaşy Türkmenistana bardy. Türkmenistan hökümeti näme etdi? Çıkarayım soň ýurtdaşyna. Çıkarana. Häzir biz pasportu talap edip kakbalaryny alyp bilsek, soň o kanuna ýapyşýas. Näme üçin? Esassız ýere çykmana gadaganlyk goýýar watandaşa. Onam geçeriz. Ondan soň ýene başga çykan kynçylyklara şeýdip bara berýäsiz. Ruslar aýtdy, Moskwa sразу не строился diýip. Her bir nämeni öz deňinde näme para berers, nesip bolsa inşallah. Düşündüm. Berdenem deport boýalar, Türkmenistan'ın deport boýady dämi? Şo hakkı yok. Meniň deport bolanlygym barada, şu Türkmenistana çykmana gadaganlygym barada maňa kagys ber diýip sen sorak gör, berip bilemiş olar. Sen şo kagyzy dünýä guramalarına çykaryp bilen. Meni ýurtdan çykaranaklar maňa şeňal spravka berdiler. Pelanjy ýyla çelli sen ýurtdan çykmana gadagan diýip. Dogry, eger bir döwlet işlerinde işlep o nemelerde kontrrazvedkada zatda döwlet sırrını bilýän bolsaň, zat etýän bolsaň ýa bir o pogranda zatda bir komandir bolup zat edip şoň ýaly nemelerde bolsa, onda mümkin. Şoň ýaly iş bilen bagly bolsa. Ýöne adaty watandaşlara çykarmazlygy bul eýem Türkmenistan hökümetiniň jenaýaty. Atamrat. Türkmenistan'ın 5 ýyl deport goýan bolsa, ol Türkiýeden deport bolup barsaň, diňe Türkiýe çykmany gadagan etýär sana 5 ýyl. Rossiýa Arabistana çykýan. Hatta sen Türkiýede çykyp bilen, Türkiýe gelip aeroportda ceza paraň ödeýän.
O ştrafyň töleginden ýene girip bilýän. Hatda şey diýen bilýän. Ol öýleýän Türkmenistan Türkiýe göýürmeýär. Sen Türkiýe deportasiýa etdi 5 ýyl diýip. Hiç bir yere çıkarmaya. Hiç bir yere. Ýok, Umuman Asyýa çıkarmaya. Arabada çykyp ýörünler bar. Yok çıkarmış. O deportun da olmasa Türkmenistan'ın çayından çıkamak sen. Ne? 5 yıl koydu mu 5 yılın içinde Rusya'da çıkıp bilen yok, Xitay'da çıkıp bilen yok, başka yere de. Değil mi Türkmenistan'da var şu kanun? Onam kağıt yüzünde ber şu spravkanı berdiysen berip bilen aklar. Dünya kuramalarında seyredilmeyi mümkün. Yine sizin beriyen spravkanız bu ne emezat deyip. Olu orada görüşüyoruz pasporttan son. Kemçilik. Yok, o zatların tek hava nesip bolsa neme derler bolin mara gowdadyna gowam dik geçer. Erwe sadyna erweden diýer. Ne dowry etdiňe berýän keni, etdirse bolýan keni diýler o zatlar hukman. Tek öňümizde gaty düzetmeli zatlarymız kän watandaşlar. Şonuň üçin näme diýer yumurk taýyp näme yumurk gelýänçä taýyp diýämi şon ýalak wagtda gargoçam käninde bu Ali Safar ýazdy soraw şaratlar käninde Cristiano Ronaldo aýçak sadyň barmy? Açık adam şu mene doğru maydan utanýan, näme üçin utanýan aýdymmy? Geçende Serdar Berdimuhamedov näme geldi bu? Recep Tayyip Erdoğan'ın yemin törenine geldi. İşte bütün prezidentler geldi görensizden belki hemmesine adına aydıp teşekkür etti ama bizim prezidentin adına aytmadı. Mene yama utandym bilen. Yani bor menem edýän işlerini halam o ýöne ýaxşy olsun ýaman bolsun o Türkmenistan prezidenti bizi näme diýär? Kimse başımıza da kimse diýär bilen hani tabii mesela naprimер Şumat Eziz prezident bolsam men diýelim Eziz'i halamasam ama daşy ýurtda Eziz'i hormat goýulmasa men zoruma gidýär bilen yani ýaxşy ýaman şu mesela prezidenti näme bu teşekkürü hak etmedimi näme soňundan önem diýdim belki de dogry etdi. Şunýaly daşy ýurtlarda näki lawraýymyzyň barlygyny görkezdi. Adynam tutanok teşekkür emeden o vapşe yani yok ýaly davranýa. Ama Türkmenistanyň watan habarlaryny görýän welin aý çuňy hormatlanýan, dünýä ähmetli işler alyp barýan, ýene näme edýän adam ýöne daşörde çykýan, daşördem diýip Türkiýe'ye geldin. Yani sonuçta doğanlaryň ýurdu bu. Hani öz tireden nämeden näme biri aslında ama bu taýda bile hormat goýulmasa mene Ýewropada hormat goýulan diýip pikir emedem ama wapşe adam tutulmaz diýip pikir edýän deme. Yani üzülýän açıkçası. Bizim yurdumuzun başındaky adamın muňyaly kemsidilmesi goýdal. Türkmenistan'ım diýip aýdyp geçdi Ronaldo. Yok hani ne dikkat ettiniz mi yok mu biraz hani teşekkür etmenin farkı var bilen yani mene ken böyle bir hani dilin ucuna aytmak var yani hakikaten ama aytmak var. Bilen Europ bilen aytmak bilen Yürekle aytmak var. Türkmenistan'a aýtdyk diýdi, Gazagystana aýtdyk diýdi, Özbegistana aýtdyk diýdi. Ne bileyim yani bir de näme gaharym gelen naprimер bütün yurtlarda meclisin başkanı bar. Türkmenistan'da da Şumat Gurbanogul Berdimuhamedov öýdýän. Bütün yurtlarda meclisin başkanı diňe meclise görýän. Milletvekillerine söz berýär, kapadýar, bilmem. Sen geplesen, gürleme, ýene näme başyna durýar da. Bizim meclisin başkanı, ýöne meclis ýok ortada. Meclisin başkanı gidýär, arkadaly şäher gurýar, bilmem.
Aydın sazdan, näme çıkış ediyor sporttan, näme diýär bu adam meclisin başkanı mı yoksa straightin mi bu sportsmen mi näme edip ýörsün? Ronaldo sana bir sorum mu? Haydi. Bir ýurdun prezident bolanny birinji nira gider, nira haýsy döwlete gider, haýsy ýakynyna gider. Öz doğan ýurtlarına gidilen iň başda. Meselene dün reis Tayyip gitti, Azerbaycan'a gitti de. Awa. Säbi şu bir ýurdun prezidenti bolanny ilki bilen şu gowurýan doganyp ýurdumy diýip şu taýip gitýär da bilen. Awa. Bizinki nira gitti 2022'de, son 2008'de bolanny. Birinki olatlar apşuda eder, näme? Seljuk näsil? Nesip bolsa. Azerbaycandan soň Türkmenistana da ma barjak diýip durýar. Nesip bolsa ýerde apşuda eder, tudady. Yaman durdum. Yaman gowda üstüne durdum. Oň üstünden täk ýene bir açıklama da bar. Bir açık giýjem boly. Näme bena bir gatwurmasaň ýa dowra. Ýatjak 5-nji gün bu zady hökman absurda eder. Buň üstüne goşulmaly zat şoň efirini şoňa degişliýär we köpman sana garaşýandyň Seljuk näse şonda goşup. Nesip bolsa, sağ ol, sağ manja ediljan. Bolýa bormanda sağ olun, sağ oturun. Sağ olun. Ýa şonda vatandaşlar. Men size bir çykaraýyn. Çıkdyňyz özüňiz. Şunluk bilen vatandaşlar, mähruwan ildeşler, we Türkmenistanlylar, hemmeňize iyi geceler. Sağman ýatyp sağman turun. Sağmanjy işden, sağmanjy gezin. Allahan ojaklaryňyza elme dama rızkal bereket bolsun. Güler ýüzleriňiz gülüp dursun. Her bir hojalyklarda çağa sesi, çağa ülküsi, batly hojalyk bolup ýanlap durmagyňyzy arzu etýän janlaryňyz sag bolsun. İnşallah nesip bolsa, agzy ýer bolup hereket etsek, ýola dowam etsek, ak diýsek, gara diýsek, hemme daha gowy bolar diýip umyt etýän şunluk bilen watan näme efirmidi geçir kutorýas. Hemmeň jany sag bolsun. Nesip bolsa gülüşip degişip oturmakda hemmämize nesler etsin vatandaşlar. Hoş sağ olun.